Çary Aşyrov. Ata babalarymyz. Povest. Türkmenistan gazetiniň 1992-nji ýylyň 20-nji iýuly 1992-nji ýylyň 18-nji awgusty aralyklaryna sanlaryndan. Çary Aşyrov. Ata babalarymyz. Povest. Göktepe galasyny goraýjylar. Sadyk Serdar gary ýün ojagyna ýan ojar odunyň ýanyşyna garap, ýeködi başyndan geçen wakalary ýatlap otyr. Garrylyk ýetişdigiçe adam geçenleri ýatlagy çolýar. Ol Nurberdi han bilen tanış bolşuny ýatlady. 4-5 ýaşly çaga toýda Nurberdi bilen Sadyk görüşdirdiler. Sadyk ony ýykypdyr. Sebäbi Sadyk ondan 1 ýaş, ýarym ýaş ully. Ýene görüşdirjek boldylar. Emma Sadyk göwnemedi. Nurberdiň kakasy Döwletmurat han "Görüşersiň, meň oglumy ýykyp gitmersiň" diýip Sadygy aljyratjak boldy. Nurberdiň atasy Garababa han çağalara adar bermäň diýip çağalary oýnamany guratdy. Çağalyk döwründen bäri köp wagt geçipdir. Sadyk 14-15 ýaşlaryndan başlap eline kılıç alyp ata çykyp öz kakasy, dogan arnaşlary, owadaşlary, iýleşleri bilen goşulşyp öz öýüni, maşgalasyny, owasyny, watanyny daşky düşmanlardan, batybalçylardan goramaga girişdi. Ol kän sapar düşman bilen kılışlaşdy. Awray gadanny jahil wagtlarynyň başlap Serdar lakamyna nasip boldy. Watan gorugynak jeňlerde öz kakasy, köp agalary gurban boldy. Olaryň öwezine çağalar, ýaşlar ýetişýärdi. Sadyk Serdar olary uruş täýärlerini öwredýärdi. Onuň ýollaşçylygyna ýaşlaram watan gorugynak jeňlere girýärdiler. Sadyk Serdar watan gorumakda gurban bolan kakasyny, agalaryny ýatlap, gamaýynlyk bilen ullan demally. Başyny ýaýkap bir salym oturdy. Birdenem Haydaroglu hany aglap, oň goşunlaryny öz ýerine düşürşini ýatlap ýylgyrdy. Niýady pedäk gyrlyşygy, narra pelwanyň ölümini ýatlap, Sadyk Serdar ýene gaýgyly demally. Birdenem dosty, mihmany Japaroglu han oň ýadyna düşdi. Oňa gaharlanyp ýumrugyny tügennem özüm duýmanarly. Watan gorugynak uly jeňlerde mertlik, batyrlyk görkezip ýören Çopon Kiriň öz inisi Suhan Watyryň ýoluran alamançylara garşy Germawdaky jeňde gurban bolşlaryny ýatlap, Sadyk başyny ýaýkady. Suhan Batyr kemahal gatyň jeňde de gözüne ýaş aýlamaýan Ay Jemal Peleň äriniň ölümine nähil arlap aglady. Oň sesen beýlek aýallaň hyýaly däl edil, garry tügäň bagyrşy ýaly. Wah fakyr, mer därden, ýan ýollaşdan aýryldy. Nene ol aglamasyn. Kapynyň agdyna gelen adam, "Serdar aga, salam aleikum" diýdi. Sadyk başyny galdyryp, ol adamyň ýüzüne mölerlip seretdi. "Serdar aga, näme boldy? Gözleriňizden ýaş akýaly, aglaýaňyzmy?" diýip ol geňirgenni. "Wah, inim, garralypdyr. Geçenleri ýatlap otyryn." Sadyk Serdar bir salym dymyp oturdy. Soňam, "Hany ogul, näme habarlyja geldiňizmi? Hani girin içerik" diýip ol ýigitiň ýüzüne seretdi. "Uy, aman, bu sizmi? Näme, Nurberdi han çagyrýarmy?" "Ýok, Serdar aga, Nurberdi han Şenid mardanam gelenok."
Henidem gelen okmay, yaman köpeglenile, deyip, Sadak Serdar gengirgenni. Be, hanımız qatı köläpdir o. Hanımıza da yaşamak gerek. Görmegece yaş ayalının öýüne dyn salyanlarda, deyip, aman sıpay yılgırdy. He, olam dogry. Hanımız qatı ýadanlar, onsoňam Gowşut hanyň ölümi onu halis çökerdi. Yeri, onna meni kim çağırýar? Deyip, Sadak Serdar gürrüňdeşine garady. Oral Mehmet Han nagy ýygnap çağırmak maslahat etdi. Ertir gün oşluk ýerine galanna, sizem şol ýygnanşyga barmaly. Ine, men şol aýtmaga geldim, deyip, hanyň çapary aman ýerine gitdi. Bu guşun örküjünü nämeýän ýygnanşygy ka, nämeýän maslahaty ka, ýene ýurdumyza şanyň goşun çözdüm ka, deyip Sadak Serdar uly endişe gitdi. Ol günüň ertesi Sadak Serdar ýola düşdi. Hemişe muň ýaly ýere gidenni öz ulagly Orazgeli bilen giderdi. Inni öňräkden bäri Hajymradym ýan bilen ekidýädi. Sebäbi döwletgar ýygyň allawyna düşüp, Abdullah Serkerdäniň tarapyndan onuň eýrana, Habyb Pelwana satylyp, ören köp soraşyklara duşup, ahry Habyb Pelwanyň gyýry şaperini alyp, sagaman öz ýylyna geleli bäri Sadak Serdaryň Hajymrada göwüni ýetýädi. Hajymradyň ul edilip satylanyny eşitip, Aýjamal Peleň ikinci gedep bagry baglady. Häzir Hajymradyň ylgap gören 12 ýaşlyja ogulçygy bar. Ol oglany Suhan Batyryň adyny dakdylar. Kijijik Suhan Batyry Sadak Serdarym gatgo görýär. Gel Batyrym diýip Sadak onu gujagyna alyp götürýärdi. Sadak Serdaryň zywa güzelini owa adamlarynyň hemmesem sylaýardy. Emma şaperi nene diýip onu gatgo görýärdi. Şaperiniň Suhanyny zywa güzel balan diýip öz ýanynyň aýranok. Owada ýaş serdarlar ýetişip başlandan soň Sadagyň adyny Garry Serdar diýip başladylar. Sadak Serdar 3 atly bolup, ýerden Polat hanyň gapysyna baranna, nazar talaply bilen begen çykajar Polat hana garaşyp atlaryny saklap duran ekenler. Sadak dagy salamlaşandan soň Polat han häzir öýden çykýar. Hanlaň maslahatyna uğrajak bolup duranlar, diýip nazar talaply habar berdi. Onýança Polat han öýden çykyp Sadak dagy bilen salamlaşdy. Serdar geldiňizmi? Han onu atlanalyň, diýip Polat han atlanyp urady. Näme hakda maslahata çağırýarlar, diýip ýola barýakalar. Sadak Serdar Polat handan sorady. Ey Sadak Serdar, İnglisler ýöne ýatýan näler? Nasreddin Şany gişeleýändirler. Ene, maslahata barar söli Oraz Mehmet Han, Eýran şahy bizi özüne bakyn etmek üçin üstümizde goşuny berdi. Uruş şaýyny tutup, ähli nökerlerimiz bilen Bamy galasyna ýygnanmalıyar. Ölürs, emma Eýran şahyna kul bolmars diýip sözüni tamamlar. Hanlaryň ýany bilen gelen adamlaryň ýygnaga girmäge haky ýok. Şoň üçinem Orazgelli, nazar talaply dagy daşarda galdy. Polat han bilen Sadak Serdar maslahat jaýyny naklar bilen salamlaşyp, öz oturmaly ýerlerine oturdular. Sadak jaýyň içinde oturanlara göz aýlady. Gökdepedäki ýygnak uly hanyň ýygnagy ýaly. Bir maslahata gatnaşýan yaman kenli. Ähli tire taýpalan hanlary, aksakallary, ket hudalar çağırılıpdyr. Yeni uruşmaka. Biz uly hanymyza, Nurberdi hana köp garaşdyk.
Oň ýyzyndan çapar ýolladyk, çaqlyk çadamy berdik. Ol bize geljegem, gelmejegem diýip açyk aýdanok. Biz hansyz ýaşap bilmeris. Eýranyň şahy bizi özüne kul etjek bolup köp synanly. Ol synaglaň näkir guturanyny siz ýaxşy bilýänsiňiz. Ýurdumyzy gorap, köp ýigitlerimiz garly. Hyýwa hanam, Buhar emrem synanly, olar häzirem şolar duglarynyň elçekenok. İnglisler Hindistan özlerine bakn etdi. Eýranyna olar arkaýyn ýaýnap ýör, urşup Owganistan basyp aldylar. Inni olan hyýaly Türkistana özlerine bakn etmekde. Türkistan özlerine tabyn edip Orus döwletiniň serkedini köpetdaň çür başyndan geçirmegi ak paça öňräkde näraardyk edip ýör. Bizi öýtlerine kul etmek üçin ol iki döwlet bir-birinden gabanyp ýör. İnglisler Owganistan basyp aldy. Olar Türkmenistana da hyýal edýär. Biz olardan öňürtmeliyip ak paça biziň kasymda çykýar. Ak paçanyň goşuny eýem Hazar deňdinden bäri geçip biziň ýurdumyzyň günbatarsyna öz harby bölümini düzüp ýör, diýip Oraz Mehmet Han oturanlary gözaýlady. Oturanyň hiç ýerinden ses çykmady. Öýüň içi bir meýdan ümsümlik boldy. Öwürdü Han üskürünjüredi. Ol, Han ağa, näme sem diýäňiz? diýip Oraz Mehmet Hana ýüzlendi. Ähli halkymyzyň agdyny biýirtirip durar ýaly, özümize bir akylly, batyr han saýlamaly. Özümizem häzir saýlamaly. Bizim daşary ýagdaýymyz barha bulaşýar, diýip Oraz Mehmet Han öwürdü Hana jogap berdi. Daşary ýagdaýyň bulaşýany Oruslyň Hadar deňdinden näri geçýänini aýdyp Nurberdi Hanyň özüni çagyrmaly, diýip Sopy Han öz pikirini aýtdy. Daşary ýagdaýyň bulaşýany Nurberdi Hanyň özü bilmän durandyr öýtýäňizmi? Gaty bilýändir. Biz o latlary habar berip onu çagyrdyk. Ýöne oň indiden beýle Han bolasy gelenok. Ol uruşa jene tire dawasyna gatyşyp halis ýadapdyr. Ondan başga-da hanlygyň hak heşde üýşüp ýatanok. Şoň üçinem biz özümizi akylly han saýlap dina ýelin, diýip molla adam Oraz Mehmedi gollady. Akylly, batyr, oňa han saýlalyň diýmek dillaň sat. Sine teretseň Nurberdi ýaly akylly başly han tapaýmagym aňsat däldir, diýip Sopy Han öz pikirini ortatdy. Sopy Hanyň aýdýan zatlar gaty ýalňyş, diýip Oraz Mehmet Han batlyrak söze başlady. Öz güýjüňe, öz bir-birine inanmazlyk ýaly ýaman zat bolmaz. Şu oturanlaryň arasyndan kimi goýsaňam bize Han bolmagy başarar. Ine, Nurberdi Hanyň ogly Berdimrat Han otyr. Ol näme akylly dämi? Batyr dämi? Han bolmagy üçin gaty munasyp hem akylly, hem batyr adam. Ol ende Han bolardan ýaşyrak how, diýip Han Mehmet atalyk ýygyrdy. Nurberdi Hanam ýaşdy. Ýaňy 30-dan geçip 40-a aýak basypdy. Emma akylly işler görkezmek üçin, uruşda batyrlyk edermelik görkezmek üçin onu Han saýlapdyk. Berdimrat Hanam watan goramakda ören gowy urşupdy, diýip Oraz Mehmet Han köp misallar görkezdi. Berdimrat Han atasynyň Han bolan wagtyndanam ýaş. Ol häzir ýaş ýöne tügeleme akylly ören edermen. Teke Han bolarçy ýigit bar. Gürrüň udaga çekdi. Soňa waka Berdimrat Hanyň tekeniň ulu hany edilip saýlanmagynyň tarapdary köpellen Polat Hanam Öwezway Gönübekem Berdimrat Hanyň külli tekeniň hany bolmagyny öz sözlerine makullap etmediler. Berdimratyň ulu dosty Gara Batyr dostunyň edermelligini taryplady. Ýyller Han saýlamak hakynda wagr edýärke Berdimrat Han sesini çykarman pikir edip otyrdy.
xandan, serdarlan gurrunu dinleýädi, hem qaqas haqqynda pikir edýädi. Ol ulu xan bolup ýaşamak höwüt edýädi, emma qaqaty diýirgedip ýörke, on ýerine xan bolmagy özüne uslayıp bilmeýädi. Ahiri Berdimurat xanyň özüniň sözlemeli wagty geldi. Xan agalar, serdarlar, ýurdumyzda çodan düşmanlara garşy urşuşymyza watan goramakdak eden hyzmatlanma uly baha berdiňiz. Men özümi öwüp uly xan bolmagym nasip bildiňiz. Çoň çynem sag bolun. Atam diýirke, özüm uzak ýat ýyle gitmän öz tekeleminiň arasyna gezip ýörke, oň ýerine eýelep xan bolup oturmak maňa gabahatdyr. Şeýle de bolsa, men siziň ýumuşyňyzy bitirip saýlasaňyz xan bolaýyn. Eger atamy käýden 2 sany bozagy jeda bermäge maňa ruhsat etseňiz, diýip Berdimurat xan ol maslahata üýşen xanyň öňünde berk şert goýdy. Öýde oturanyň bary dymdy. Xanlar, serdarlar bir-biriniň ýüzlerine seredişdiler. Bir meýdan dymşykdan soň Oraz Mehmet xan: "Eger biz ruhsat etsek, siz Berdimurat xan ol 2 adama ne hiljeda bermekçi?" diýip sorady. Tekelerin xanlarynyň, begleriniň, aqsakallarnyň bu uly ýygnagy men tekeleri xan saýlap, şol agdaraçylyk döredýän 2 bozgagy jedalandyrmaly diýip maňa ruhsat berse, inniki dörejek bozgaklara göz edip, ol 2 bozgagyň başyny hol bejerilip ýören Göktepe galasynyň dergözesinden asyp goýardym. Biziň tekelemimiň agzybir bolmagyna ol jedanyň kömek etjegine men gatynanýan, diýip Berdimurat xan maslahatda oturanlara gözüne aýlady. Öýde oturanlar ýene dymdylar. Xanlaryň bir topary ol bozgaklara jeda berilmeginiň tarapdarlarydyr. Emma Berdimurat xanyň berjek bolýan jedasyny agar görýärdiler. Jeda berilmeli diýilýän adamdan biri dykma serdaryň tiredeşidi. Şoň çynem ol oturup bilmän, "Beýle jeda bermek bolmaz haw!" diýip gygyrdy. Oraz Mehmet xan: "Ýuwaş, dykma serdar!" diýip oňa gaharladyry. Berdimurat xan: "Siziň ol bozgakçylýan adamlaryňyň dogry, käme hal kämer agdalaçylygam, boluksyz gopgunam döretmän duranoklar, emma olara beýle agyr jeda bermek bolmaz. Watan goragyny daşdan çodýan düşmana garşy görüşmekde olar biziň hiç birimizden kim oturanoklar ýöne käwagt agdalaçylygam döretmän duranoklar. Bolgakçylyk olaň doga bitdi, keseli, adamlaryň keselini aýryp olar keselini oturjak bolmaly." Soň ol oturan xanlara ýüzlendi. "Biziň xan saýlajak bolşymyz entep başa barjak däl. Şoň çynem entek bu meseleni goýgolsyn edeliň de ýene Nurberdi xanyň üstüne çaqylyk çuwradalyn," diýip Oraz Mehmet xan 3 tan awraýly adamyň adyny tutdy. Xanlar şol 3 adamy çaqylyk edip iýermän müwessa goýdular. Soň başga meseleye geçdiler. "Galalaryň, owalaryň içki tertibini berk saklamak gerek. Owalarda adamlaryň arasynda oňluk dawa häl şini ýüze çykyp dur. Gyýdalyp gaçýan we ýer suwsynyň dawasy," diýip Oraz Mehmet xan gurruma başlady. "Daşky düşman çolanyny ýörkäýörlik bolanyny ýigitleri agdybir ayaga aldyrmak gerek. Oruslan şaha adamdan ýa uwrajak bolup durany görýäňiz. Ine bu ýagdaýlary göz gulak gorup durar ýaly owalary, galalary belli adamlara berkitmeli." Şeýlelikde bi uly ýygnak bamyny, börmäni, ýaderde dykma serdaryň garamagyna bermegi karar edýär. Ondan berik arçmany, sinçäni, mürçäni, beherdeni, duruny garagany, akdepäni, kärdi, mehini Berdimurat xanyň garamagyna bermegi karar edýär. Ýarçydan te äni göçenli bolan galalary Oraz Mehmet xanyň, Ögözürdi xanyň gara onmegiň mollak adamyň ygtyýaryny bermegi karar edýär. 5 galany, ýani Gyzylarbady, Gara Sengri, Goçy, Zawy, Sopy xanyň we Garajy xanyň garamagyna bermegi karar edýär.
Şeýlelik bilen hanlaryň Göktepede çağırılan uly ýygnanşygy öz işini tamamlaýar. Ýygnakdan çykyp Göktepeden gaýdyp gelýärkäler Polat han aşaklyk bilen Sadyk Serdara seýretýärdi. Sadyk Serdar şol sortdurup gelýärdi. Ahir durup bilmeýän Polat han Serdar ýüzüňizden gar ýagýar. Nämen beýle ala dedýäňiz? diýip sorady. Polat han henişe beýle dälim. Meni gaty gaýgyçyl bolup durun. Orad Mehmet hanyň Ors halar denginden bäri geçdi. Biziň ýurdumyzyň içinde öz harby bölümini gurdy. Ak patça biziň ýurdumyzy basyp aljak, halkymyzy özüne baknetjek diýen gurrunlaryny düşünjek bolup ulalada galýan diýip Sadyk Serdar öz gaýgy edip gelýän zadyny ýollaşyny aýtdy. Düşünmek ýaldat ýok. Ak patçada Iranyň şahynyň Hywa hanyň edişýal edip özüniň bir ýaralaryny toply tüpeňli uly goşuny ýolbaş edip bar tekeleri urqyr emma maňa tabyn bolmagy razy edip gelip diýerde biziň üstümizde ýerer. Bizim hemişek edişimizi ýal edip ýurdumyzy gorar. Orslary qırar. Emma watanymy gorar diýip Polat han Sadyk Serdary düşünürdi. Polat han qırlar emma gorar diýäňiz. Men özüm bileliyim märi işimiz qırylmak, ýurt goramak başga hili durmuş ýokmuka? Hany deňiz gyrasyndaky türkmenler biziň ýomut garnaşlarymyz orslar bilen ulalaşyp arkaýyn ýaşap ýörlermiş. Gyzylbaşlar inni çelekene, çekçilere çozmagy orsdan gorkýarmyş. Ak patçanyň goşun türkmenleri goraýarmyş, aç hor ortalar kömek edýärmiş. Şo zatlar dogrumka? diýip Sadyk Serdar sorady. Serdar, ol gurrunlar men emeşitdim. Gödüm bilen göremek ýöne mujawat dolaýmasa ýaxşy. Ak patça halk üçin şeýler ihimdarmyka? Ak patçadanam, qara patçadanam halka alaytada biziň ýaly ýat halk kömek ýokdur Serdarym. Ýöne başa gelenini görübermeli bolar. Polat han başa gelenini görübermeli. Orad Mehmet hanyň bugünkü gurrunlarynyň habar alsaň başa gelenini görmeli bolluk. Eýýäm orslar deňiň bäri ýüzünde öz harby bölümlerini gurup biziň üstümizde gelýän ýaly diýip Sadyk Serdar Polat hana garady. Dogry. Oral Mehmet hanyň aýdyşyna görä şeýle. Serdar öýe geldik. Düşeliň diýinjaryň hemem gurrunmy dowam eder diýip Polat han düşmegi öýde diýinjarmagy müröket etdi. Polat han bilen Sadyk Serdar öýden oturdy. Oral geldi dagy atlaryň iýmine suwuny seredip soňam nadar talaplylara bardy. Polat hanyň aýaly düýet çaly qara çorba getirip Polat hanyň el ýeterini goýdy. Ellerini madal ýup çana ortalylar da han bilen Serdar qara çorbadan iýip başladylar. Tän ahar iýip tögür galdyrýan çalar seslerini çykarmadylar. Ýöne Polat han tögür galdyrmagy mehketdil eken. Ora Mehmet hanım qysganço yer ýegnokdan soň maslahata gelen märekeni harlap goýberdi. Näme bir öwüş tapmadymyka? diýip seýlendi. Maslahatçy märeke öz öýüne üýşen bolsa ol naharlap goýberdi. Ora Mehmet han qysgança däller diýip Sadyk Serdar gurruny başga ýana ýazdyrdy. Polat han bizni Ors bilen uruşmaly bolaýarmyka? Ors biziň deňmiz däller, gaty güýçlidir. Ors Eýran on poturtdy. Türkleri Qıran edip ol Bulgardan qowdy. Biz Ors bilen uruşman ulalaşyga çalyşmalylar. Han bilen Serdar Ors hakyna, uruş hem ulalaşyk hakyna agşama çenli gürleşdi. Edil şol akşamam Sadyk Serdar ogly bilen Hajymrat iýine türkäp öýüne gaýtdy. Ýazlygda goýun gyrkyp oturan Sadyk Serdar Nurberdi hanyň mardan gelenini eşitip gaty begenni. Derrew ýerinden galady, gyrkylygy ikinji ogly Gurban gelýiň elini tutdurup, "Orad geldi, Hajymrat, hani atlanalyn" diýdi. "Nene ol begenmesin? O bolun, ilatyň ähli işini,
dawa jenjele çenli Nurberdi han gatışmaly bolýar. Dogry, ol sowatsız emma oň ak mollu, öwüz hem Gulmurat diýen dogruçul 3 tany kanysy bar. Öz hanlarynyň işanlarynyň kesen diwanlary bilen razy bolmadyk ilat derrew ulu hana ýutupmaly bolýar. Bu ýagdaýlar hakda pikirlenip, Sadak Serdar Polat hanyň gapysyna gelenini duýman galdy. Polat han, "Salamu aleykum. Gözüňiz aýdyň. Ulu hanymydan gelipdir. Mene oňa salama barýan. Bile gidelin." "Sizem çağırdylarmy?" diýip Polat han sorady. "Nire? Mene hiç kim çağıranok. Näme, ulu handan ýygnagy barmy?" diýip Sadak Serdar gemirgenni. "Hawa, şugun ulu handan ýygnagy bar. Ýöne sizi ýygnaga goýbererler. Siz bir bizire kurläp ýören adam däl. Onsoňam hanlaň hemmetem sizi syýlaýa, gowy görge. Şoň üçinem ötäý deli. Men gepleşerin. Sizi ýygnakda doturdurlar." "Umumy ýygnak bolman diňe ulu hanlaň ýygnagy bolsa, men oňa girjek bolmamdyrmyn. Nurberdi bilen salamlaşar da gaýdy berer." "Äý, on çatyn baramyzdan soň görüp berer." diýip Polat han Sadak Serdaryň gidenini gowurdy. Polat hanyň haýyşyny eşitip Nurberdi ýylgyrdy. "Sadak Serdar ýygnakda oturdur Serdar" diýip Nurberdi han Sadaka garady. "Ýygnagymyzda da gizlin zat ýok. Hany görüň" diýip ol Sadaka malyp ýygnak çaýyna bardy. Oraz Mämmet, Öwüzürdi han, Han Mämmet atalyk dagy bilen salamlaşyp görüşip oturdular. Sadak Serdar gapynyň agdyragyna oturdy. Onýan çada kapydan Gulmurat gazy geldi-de, "Dykma Serdar geldi" diýip Nurberdi hana seretdi. "Oý gelsin" diýip Nurberdi han öýdäki hanlara seretdi. Ulu handan ýygnagyna Serdarlar çagyrýanyz boli, "Näme? Ýurdumyza çolýan barmy?" diýip Öwüzürdi han Nurberdi aladaly garady. "Ýok, häli häzirlikçe iými salanyk" diýip Nurberdi oňa jogap berdi. Onýan çadykmy Serdar kapydan salam berip geldi. "Geçiň oturuň" diýip Nurberdi onuň bilen gadyrly görüşdi. Dykma Serdar öýdäki hanlar bilen görüşenden soň Sadak Serdaryň ýanyna oturdy. Hedretul hanam gelip salamlaşyp oturandan soň Molla Kerim ogly Gurban Radişan üskün jürep Nurberdi hana seretdi. "Men sizi ören möhüm mesele hakda maslahatlaşmak üçin çağırdım" diýip Nurberdi han söze başlady. "Hadar deňdiriň bäri kenarynaky harby bölümiň başlygy bize tarap wekil ýollapdyr. Ak paçanyň ýanaraly bilen duşmak üçin olar bizden wekil talap edýärler. O gelen adamlar nähili?" diýip Polat han sorady. "Olaryň biri biziň kenar ýakyndaky ýomutlamyzdan beýlekdi Kavkaz adamsy bolarly" diýip Nurberdi jogap berdi. "Ýiberiljek wekil ýöne möne adam bolmaly däldir. Ýanara bilen söýüň alşmasa, olaň ýoklaýmagy ähtimaldyr" diýip Öwüzürdi han howatyrlandy. "Dogry, ýiberiljek wekilem batyr bolmaly hem akylly" diýip Hedretul han pikirlendi. "Wekil edip Oraz Mämmet hany ýöräýsek bolmazmy? Ol hem pähimli hem batyr. Ýanaral bilen arkaýyn sözleşip biljek adam." Hanlar Oraz Mämmede seretişdiler. "Adamlar, maňa beýle uzak ýola gitmek kyn bolar" diýip Oraz Mämmet jogap berdi. Oraz Mämmet şatyny köp gören adam. Ol yaramasyna gaty yarar ýöne ol gitmäni kyn görýär diýip pikir etdi-de Nurberdi han. "Onna kimi bersek gäp" diýdi. Hanlardan ses çykmady. Nurberdi han wekil bolup Soğup handan başga handan gitmäge göwülemejegini bilip, "Adamlar, razy bolsaňyz wekil edip Soğup han bilen Dykma Serdary iýeräýeliň" diýip ol hanlara gödaýlady. "Bollu da bollu" diýip handan hemmeti Soğup han bilen Dykma Serdaryň wekil bolup gitmegine razy boldy. Sebäbi olaryň batyrdygyna, pähimlidigine hanlar gowy bilýärdi. "Soğup han, Dykma Serdar,
Hanlara sizin wekil bolup bitmeýäňizi makul bilýär. Siz özüňiz bu meseleni ähli garaýaňyz. Diýip Nurberdi han olardan sorady. İl oňlasa atyň soý diýen akylly söz bar. Hanlar men wekil bolup bitmegim oňlasalar men giderim diýip Sobhan jogap berdi. Dykma Serdar bilen maňa ýene bir batyr ýollaş gerek diýip ol hanlara garady. Kimi ýollaş edinäýin diýseňiz aýdyň, biz onu siziň ýanyňda goşaly diýip Nurberdi ýylgardy. Ine özüm ýaly Serdar otýur, men ýanyma ýollaş edip sadak Serdar oştaňyz bolar diýip dykma sada görkezdi. Hanlaň hemmesi sadaga soragly seretdi. Näme, dykma Serdar meni ýollaş edeni gowurýan bolsa, hanlara men gidenmi oňlaýan bolsa, oňlaýa sadak Serdar oňlaýas diýip Nurberdi han sadagyň sözüni böldi. Ýanyňyzda Hajymrat bilen Uraz gelen barmydyr? Bardyr. Dykma Serdar, eýem sanyňyz 5 boldy. Ýanyňda Akmolly Kazynym goşaýsak, ine şol 5'dir. Ondan kän adam geregem däl. Baryp Ak patşaň generalyna salam aýdyň. Soň gurrunly puta diňleň. Soňam bolşýal edip bize habaryny getirersiňiz. Kenardan gelen mihmanlaram Akmollylarda çetgöýde siziň baranyňyza garaşyp oturandyrlar. Siz generalyň huzuryna tarap ura beriň diýip Nurberdi han dykma daga gitmäge ruhsat berdi. Dykma Serdar daga gidenden soň Göktepe galasyny berkidişleri hem onu işleyen onlarca adamy azyk bilen üpçün edişler hakda gürleşip hanlar öýle-öýne dağady. Hyýwada qırgynçylyk. Göktepe hanlarynyň ýygyna guturan wadyny bir böle gatly Günbatara tarap örän salatyny urady. Iňeňdäki 4 ýaşar daýa watyň üstünde turan Sobhany, oň ýdrak sag gapdaly bilen Sadak Serdar, çip gapdaly bilenem Dykma Serdar atlaryny ýorguladyp barýady. Olaň ýyzy bilen Dykma Serdaryň ogly Hakberdi, Sadak Serdaryň ogly Orazyly hem Hajymratda gelýärdi. Sadak Serdar Dykmany gaty sylaýady. Dykmada Sadak Serdary gaty gowurýady. Bular ýaşlykdan başlap watan goragyny örän köpçeňde duşman bilen gylçylaşypdylar. Her uruşda ölmeýän çykanlaryna bularyň agry ýartdy. Şeýlelik bilen bular öz halkynyň içinde adabrayla adamy öwürlük galylar. Watan goragyndaky köp söwüşlerde bular ýaly batyr ýigitler kän garly. General Lamakynyň ilçisi Ak Kitelli, Agatyňsyny ak baýdakly penäker atlylary bilen Dykma dagaýyn gapdarlap barýady. Bular mudam uzak atly ýörüşlerge geçip beren harba adamlar, haçan diň jalmalygyny, haçan atlaryny iýilmemeli, suwa ýakmalygyny oňat bilýärdiler. Sobhanagy börme golaýlanlaryny Dykma Serdar öz ogluny ýanyna çagyrdy. "Mallim, hak berdim. Sen atyny düzümlirek sürdi, bizden olup Allah berdi agaňa bizim toparatly bolup gelýänimiz aýt. Bir goýun tapyp berre soýtun. Ejeňem goňşy aýallar bilen çörek pişirsin" diýip ogluny uratdy. Ýaş ýigit atyny ýüzüň salyp öňe gitdi. Serdaryň ogly gidenden soň Hajymratam Orazgeliniň gulagyny çavuş çakan ýaly edip "Haklardan edil Serdaryň öýüne meňdäp duray, öýüne gat ýuwuş görmýär" diýdi. Qaqasynyň hem Serdarlaryň ýanyny ümsümsirän bolýar. Ümsüm dagy däl ol. Gajarlar bilen uruşyny görendirin. Seniň däl gaty batyr hem salatyn diýip Orazgeli Dykma Serdaryň ogluny ögdi. Bu atlylar ikinnara börme Dykma Serdaryň öýüne bardylar. Atlaryň iýmine suwuna seredip, soň gapydaky giň sekiniň üstüne ýazylan köneli täzeli keçeleň üstünde oturdular. Generalyň wekili hem onuň eskerleri bir gowçun bolup aýryraak oturdy. Soğupu xanyň adamlarym bir aýryraak oturdy. Naharýly, tögür galdyrly. Ors wekiliniň tögür galdyşyny görüp Sobhanagy gengaly Dykma Serdar qada garap "Akmol ol tögür galdyrdylar" diýdi. "Ol nahardan soň tögürem galdyrýa, türkmençe gepläbem bilýär" diýip Akmolly Serdara jogap berdi. "Han mollo, onu bäri çagyr, gurladyp bolmazmyka?" diýip Sobhan oňa buýurdy.
Harry şikli kapitan Çinli adam gelenine Sopu Han onu öz yanına turtdy. "Sizin adyňyz näme?" "Meň adym Ahmet, Yunus ogly, milletim Gumuk, Oguzlaň Gypçak taýpasyndan, özüm Dagystanyň Gyzylyurt diýen obasyndan." "Han ağa, men Ahmet Yunus ogly bilen köp gurrundaş boldum" diýip Akmollu Ahmediň sözüni böldi. "Buloň din islam dini eken, özlerim biz ýaly sünnet eken." Özi çalgyldyrak gepleýär. "Ünserseň sözlerini düşünmek bolýar. Bizi çağıryan generalyň nähili adamlygyny soradym." "Ol general güýçli adam" diýip Ahmet Yunus ogly gurrunga başlady. Ahmediň gurrungyna görä bu general öň maňyşlykda harby bölümiň naçalnygy bolup işläpdir. Ol her hili siýasatlar bilen Hywa hanyny padşah hökümetine gan döküşüksiz tabyn etmäge çarşypdyr. Ol wagtlar Lamaykin polkownik eken. Ol Ağa İşan diýip tanalýan maňyşlykly Nur Muhammed İşany Hywa iýerge. Hywanyň uly İşany Mehmet Emin İşan maňyşlykdan baran İşanyň giýegsi eken. Ol wagt Hywanyň zowk sapadan mudam awuly meşhur bolup ýören ýaşhany Seyit Muhammed Rahim Han bu İşanlaryň täsirine gidip oruslar bilen oňuşmagy, olardan düşen ýesirler azat etmäge razy bolýar. Soňam öz emellarlarynyň gepine gidip pärinden aýdypdyr. Ruslaryň harby ministri Milutin imperator Aleksandr II-den ruhsat alyp Hywanyň üç tarapyndan, ýagny Şagadam, Taşkent hem Orenburg tarapyndan çözmäge ýürüpdir. Ol çödýän goşunlara bolsa Türkistanyň general gubernatory von Kaufmann komandirlik edipdir. Ruslaryň bu güýçli goşuny Hywanyň üç tarapyndan çözüp zor darby urup başlapdyr. Seyit Muhammed Rahim hanyň ýüregi ýarylypdyr. Ol gorkusyna derrew general adjutant von Kaufmanny özüniň boyun egýändigini, Rus padşahyna edebi sadyk ul bolýanlygyny aýan edip hat ýollapdyr. Şeýlelik bilen bar ýogy 11 günde Rus goşuny Hywan basyp alyp gidipdir. General von Kaufmann Hywa hanyň tagtyny eýelep, Hywanyň hanyny öz ýanyna çagyrypdyr. Seyit Muhammed Rahim Han çaklyk eşitip, gorka gelip generalyň öňünde iki bükülüp taqdim edýär. Hem hanlygyň öňünde generalyň goýun ähli şertlerini testir boyun synyp baş erýär. Ve Hywanyň hana biderek gorka adam eken diýip sadyk serdar başyny ýaýkaýar. Seyit Muhammed Rahimyň sadyk kul boljagyna näme buyursaň leppe ýagy diýip durjagyna mazaly göz ýetirenden soň Rus goşunynyň baş komandiri Türkistanyň general gubernatory ýene Seyit Muhammedi öňkü ýerine han edip goýýar diýip Ahmet Yunus ogly Sophan dykma daga gurrun ermäge başlady. Soňam barlyşygyň şerti diýip general adjutant von Kaufmann hanyň öňüne 18 şert goýýar. Iň soňky şert han hökümetiniň hem Hywa halkynyň güläsi bilen bolan uruşda Rus gadnasyndan çykdy diýilen 2.200.000 manat puly Hywa hanlygy tölemeli edilýär. Ve bu uruşun turmagyny da Hywa halkyny günäläp, ähli çykdaýjynym oňa töledýärler o diýip sadyk serdar hayran galdy. Gün güýçlüğiniň gowruga diýişdiňki diýip Sophan hırçyny işledi. Biraz dımışlykdan soň ýene Ahmet Yunus ogly gurrunga başlady. Bu uruşa menem gatnaşdym. Meň eşitişime görä Hywanyň hanam oň ähli garyndaşlarym türkmenlerden ören gorkýan eken. Ol awa gidenne türkmen owalaryny tarap gitmedi eken. Başgarak ura gidenne de ony ýany saklawly goşunyny toply ýaragly gidýän eken. Onda da türkmenlerden gorkusyna Hywadan gatnaşlaşmaýan eken. Men bu uruşda türkmenliň uruşyny gördüm. Hywan gahrmanlarça goradylar ýöne pakyrlaň gylyçdan özge ýaraglary ýok. Eger Hywanyň beýlek halklarym türkmenler ýaly uruşan bolsa, şah goşuny Hywany 11 günde alaýmasdy. Goşun başlygynyň Hywa halkyny kemsidip ýadan şol şertnamasyny han tasdikladymyka? Diýip Sophan sorady. Ondan beterräk şert goýanam bolsa, Seyit Muhammed Rahim razy boljak,
Gorkusyny jan çykyp barýara o. Ol derrew şertnama möhürni basdy. Diýip Ahmet Yunus ogly hanyň soragyna jogap berdi. Ol öz golasyndaky halklary yamanlamakdan gaýdanok. Ol von Kaufmana ýüzlenip sizin bilen ören erjel uşan sizin goşunuňyzy bir näçegine kiräk ediçilikli daran şol ýynna matly egil gylışly şol gawa telpekli batyr goşun türkmenler häzir ol Kakabaş türkmenler öz owalaryna gaçyp gitdiler. Inne olar garakçylyk ederler, ýol urarlar, bize de size de gün vermediler. Olary galmaz ýaly edip olara puta temmi berin diýip haýyş edipdir. Be, ol han tüs nejis adam eken. Ýer onsoň ol general ol nejis hanyň gepine ynanyp türkmenlere temmi berdim-ke. Gyrlyşyk bolupdyr diýip eşitdik. Siz ol goşunyň arasynda bolan bolsaňyz hany gürrüň beriň. Ol gyrgynçylyk nähili boldy diýip Soğuphan sorady. Men ol gyrgynçylyga gatnaşyp on hakyk gözüm bilen gördüm diýip Ahmet Yunus ogly Soğuphan naga gürrüň berip urady. Urşun çıkaran harjyny çekdirmek üçin türkmenler ören köp pul tölemeli edilipdir. Sebäbi hyýwany almak üçin Rus goşuny esasan türkmenler bilen urşmaly boldy. Diňe hyýwa galasyna gatgola gelenden soň hyýwanyň beýlek halklarym goranmaga gatyşyp başlady. Ýene bir sebäbi türkmenler bilen gutornykly belisini edäýmesen ruslar hiç wagtam Orta Aziýa eýe bolup söwda aragatdaşygyny ýola goýup bilmez diýen düşünje ýüze çykdy. Rus goşunmaşdy von Kaufmanyň türkmenleri gargyna salmagynyň iň uly sebäbi türkmeni puto ýençkiläň diýip hyýwa hanyň haýyş etmek boldy. General von Kaufmanyň türkmenleriň derde yarar ýaly mallaryny, ýagny at düýelerini, goýun geçlerini soň zorlap aýal gyýrlarynyň gyzylly kümüşlerini, şaýlaryny aldy. Inni türkmenleriň batyrlygyny ýatyrmak, mertligini synyrmak üçin ol general Jeda berji ekspedisiýa gurup, onu toply, güýçli ýaragly iksany jeda berji otryada bölüp, birini öýde komandirlik edip, pilany traplaryna uran beýleksine adam ýigrenji general Glavachowy komandir bellep, Qalabat qalanyň boýunna ýaşaýan ýomutlaň kastyna ýollapdyr. General Glavachow türkmenleri garip oturmanlyp öňünden çykan owan gran-jran edip erkek aýal çagy çugy diýmän qırıp olaň öýlerine motlap başlaýar. Ýomudun ýynna matly batyr ýigitleri gylyçlaryny syýryp generalyň jeda berji otryadynyň dürli tarapyndan çodup ençemegedek allamly berdimli hüjüme geçdiler. Ilki duýdurman çodanlaryna türkmen atlary madaly darap jeda berji otrýady aljyratdy. Kör hatasyny birallara diýenleri soň generalyň otrýady ahmal bolmady. Yomudatlılar çodanını otrýad olary kartej atýan, çalt atýan toplar tutup qırgyna salyp başlady. Agzyny öwüldip oturan Sadak Serdar "Wah!" diýip dyýdyny şappat salany ödem duýman aldy. Bykma Serdar ullan dem alyp başyny ýaýkady. "Heräkçilik köp bolandyr" diýip Soğuphan kaşlady. General Glavachowyň jeda berji otryadynyň geçip giden ýerinde eli ýalaňa çykylşly, gül ýüzli ýigitleň meýdi, ýanna matlaň maslygy leýs bolup ýatyrdy. Gyrlan atlylaň sany 600-den az däli. Soň bu jeda berji otrýad owasyny terk edip, pyýada eşekli arabaly gaçyp baran mazlumlaň ýyzynyň ýetip, olary kerçäp başlaýar. Yatan öllüň arasynda hiç bir mana düşmän Yörjen bolup ýören türkmen şagalaryna rehmi inip, käbir gararak Rus sallatlar gözlerine ýaşaýlap, olary çörek suw berýärdi. Men öz ömrümde köp urşy gördüm, emma beýle rehimsizlik gören nälerin. Hakyt bulary görüp menem bozuldum, diýip Ahmet Yunus ogly sesini kesdi. Giýje aýryrak ýerde Ahmet öz sallatlaryň ýanyna ýatmaga gitdi. Dykmatagy öz sekleriniň üstünde gapyda gyşardy. Ýaşlar basym uka gitdi. Dykma bilen Sadak uklan kişi bolan bolup, ýasalarym uklap bilen okdylar. Ahmet Yunus oglunyň hyýwa hakyna beren gurunlar olary ören güýçli täsir etdi. Sadak Serdar Ahmet Yunus oglunyň ähli beren gurunlaryny öz pikirine bir uçtan gaýtylap çykdy.
Ors Türkmen ýurduna gelse biz gorar. İran hanlaram Xiwada biziň üstümizde garşy-garşy çolup durmaz diýip pikir edýärdim boli. Men pikirlem ýalňyş eken o. Sadyk Serdar ondan demally. Biziň işimiz ýurdumuzy goramak. Owul Haydargulu Han üstümizde çözdi soň, Japargulu Han gargala çözdi soň, ýene Haydargulu Han ýazepät çözdi. Xiwa Han Faragda çözdi, ýene Hemze Mirza Mara çözdi. Bu uruşlaryň hemmesine de men gatnaşdym. Dünýäniň ähli halky şeýdi, biz ýaly öz ýurtlaryny gorap ýörmükä ýa-da arka ýaşap ýörenler barmyka? Biz ömrümizi öz ýurdumuzy gorap geçirýäs. Ýurt gorap ýaşaýan türkmeniň näme ömrü bar? 14-15 ýaşyndan türkmen çagasy ýaň ýigdekçe çykyp başlanandan ýurt goramak üçin eli ýalana çykylşly duşmanyň garşysyna çykýar. Bir uruşdan ölmeýän çyksa, ikinji uruşda ölýär, üçünji uruşda ölýär. Entek jahil çykmanka köplenç 20 ýaşyna da ýetmeýän watan goragyny şehit bolýar. Gen göräýmeli zat, men henidem ýaşap ýörün. Şunça uly uruşlara gatnaşdym. Abdullah Serkerde ýaly Alamançy gabartalmanlar bilen emäk köp uruşdym. Ýene ölmeýän 50 ýaşadagy baraýypdyr no. Men gaty bagtly adam o. Mudam eli ýalaňa çykylşly uruşup ýörmekden bagtlylyk bolarmy? Daşarda sekiniň üstünde gözlerini ýumyp uklan olup ýatan Dykma Serdaram Ahmet Ýunus oglunyň ähli edip beren gürrüňlerini bir uçdan öz pikirini aýlap ýatyrdy. Ahmet Ýunus oglunyň harby gullukçy bolup, ýene özleriniň ors goşunynyň ýanarallaryny jellatlykda ýamanlamasy näme? Dogry, orslaň ýaragy alaýtada toplar ören güýçli. Biziň hem çaltatýan toplamymyz, olar atmagy başarýan usat topçularymyz bolsa bolmaýarmy? Şeýle ýaraglanmaz, olar atýan eskerlerimiz bolsa, biz öz ýurdumuzy her hili duşmandan gorardyk. Xiwadaky türkmenliň ruslar tarapyndan rehimsiz gyrylşyny aýtmak bilen Ahmet Ýunus ogly bizi gorkujak bolýamka. Ahmediň aýdyşy ýaly, olaryň ýaragy güýçli, özleri rehimsiz bolanlar näme? Biz gyrylsagam öz ýurdumuzy goramaly ahary. Owalar gyrlykmy? Öz ýurduny, maşgalasyny goramak, gulgurnak bolmalyk üçin biz daşky duşmanlar bilen uruşýas, gyrylýas, emma ýurdumydam, maşgalamydam goraýas. Biziň halkymyz köpelenok, wagtal duşmanlar bizi kırk gidýär, emma innik çolýan çalar ýaşlamyz ýetişýär. Biz ýorunja meňdeýäs. Gülle meňkek orýarlar. Ýene ýaş barlaklar üsýär. Ýene el oroklular biziň kastymyza gelýär. Xiwadaky bolan gyrylşy Ahmet Ýunus ogly bize näçin aýtdyka? Bizi gorkujak bolýamka ýa ors bilen uruşmaň olar zalimdir, sizem garar diýjek bolýamka. Ahry Dykma Serdaram irkilli. Ertirlik naharilenne Dykma Serdar Ahmet öz ýanyna çagyrdy. Nahar ýetirkalar şu galalaň ady näme diýip Ahmet Dykma Serdardan sorady. Bu galalara bamy, börme galalar diýerler. Bu galalaram öz başlaryndan köp uruş geçirendirler diýip Dykma Serdar ullan demally. Bu galalaň adyny eşitipdim diýip Ahmet söze başlady. Yerli ýagdaýlar öwrenmek üçin polkovnik Markozow öz atrýady bilen şu ýerlere golay gelipdir. Bu obalaň ilatyny gaty dawunlyk bilen darapdyr. Pul bermän, düýeler zorlap alypdyr. Bu zatlar bilen wadyny general Lamaykin onu ýygyna çagyryp ondan hasabat sorapdyr. Ahmet Ýunus ogly, tamakin niýäniň bizi çagyrýan ýanaralmy? Ol insafly rehimdar adammy? Diýip Sadyk Serdar sorady. Yaman adam däl, diýip
Ahmet naharnyp boldy da öz başyny tögür galyryp öz sallatlarynyň ýanyna gitdi. Daňdanlar Dykma Serdardagy gyssagly ýola düşdi. Bir meýdan ýürediler. Hiç kimden ses çykmady. Dykmada Sadyk Serdaram öz içinden türkmen durmuşyny, Laytada geçen uruşlary, ölen, yaralanan dogan garnaşlaryny ýatlap barýardy. Sadyk Serdar gaýgyly dem alyp Sopxana ýüzlendi. Sopxan, Ahmet Yunus oglunyň gürrüňlerini dinlesek, pekar arada batyp gidenden aňsat hem gowy bolar. Dogry qazy diýip Sopxan Akmolla seretdi de, "Şo dostuňyzy bäri çağırsaňyzlaň," diýdi. Akmolla atyny saklap, ýygyna seretdi de elini bulady. Onu gören kapitan atyny gorgunladyp, derrew Sopxanyň deňesine geldi. "Ahmet Yunus ogly, siz özüňiz musulman. Mezhebiňiz hem biziňki bilen bir. Bize dogrusyny aýdyp beriň. Ruslan gelmek bizim üçin peýdamy ýa ziýanmy?" diýip Sopxan çyny bilen sorady. Kapitan pikirlenni. "Men siýasatdan başym çykmaýa, men harby işgär. Elbetde her millet hiç kime gul bolman öz başyna ýaşata gowy, emma ýaşatmaýarlar. Dogry, ýaşatmaýarlar. Eýranyň şah goşunam, tögürегimizdäki hanlaň goşunam üstümizde çozdu durdy. Hyýwa hanam çodýa, salgyt ýygnajak diýip, bir böle goşun gelip oğulymyz talap gidýärler," diýip Sopxan deýrenni. "Rus geläýse, hyýwa däl, Eýran şahynyň ýekaja sallatam dagdan bäri geçip bilmez," diýip Ahmet Sopxana garady. "Orsonno biz üçin peýdany boljak," diýip Sadyk Serdar dikelli. "Ors geläýse Eýran bilen arany berkitjek o," diýip Dykmada şulumlenni. Rusyň maksadyny Eýran bilen Owan bilen serhedi berkitmek sebäbi bu ýerlere ingilisler geler öýdüp galanýa, diýip Ahmet Yunus ogly düşündirdi. "Siz Ahmet Yunus ogly, Hyýwadaky türkmenleri Orslaň rehimsiz qıranyny bize gürrüň edip berdiňiz. Şoň sebäbine de men düşünmedim. Orslar bilen uruşak bolmaň, aman soraýyň, ýoksam sizem qarar diýip bizi gorkujak maksady bilen gürrüň edip berdiňizmi ýa?" diýip Dykma Serdar sorady. "Eger bizi gorkujak bolup aýdan bolsaňyz, siz Ahmet Yunus ogly gaty ýalňyşýaňyz. Bizi gorkak däldir. Atymyz ýynnamdyr, kılıjymyz ýiti, özümizem garadan gaýtmazdyr," diýip Dykma Serdar Ahmede gözüni alartyp gahary seretdi. "Biz şu wagta çenli öz ýurdumyzy daşky düşmanlardan gorap gelýäs, ýene-de gorarys. Men siziň batyrlygyňyz, örän agyr uruşlar görenligiňiz hakda Akmolladan köp eşitdim. Şoň üçinem Hyýwada qyrlyşyk size çivit ýaly täsir eder öýdüp aýtmadym," diýip Ahmet ötünç soraýan ýaly bolup Dykma Serdara garady. "Mendiňe general adjutant von Kaufmanyň hem general Golobaçowyň zalymdygyny size düşündirmek üçin aýtdym. Ors generallarynyň hemmeti ejide ganym zalymmy-ka?" diýip Sadyk Serdar sorady. "Harby Wedir tarapyndan generala plan şäheri ýa plan ýurdu almaly diýen buyruk berilýär. Gereginçe goşun bilen ýarag berilýär. General Hökman ol buyrugy ýerine ýetiräýmeli," diýip Ahmet Yunus ogly düşündirdi. "Siziň tekeleňizi Rus bilen biriktirmeli diýen buyruk alyp, siziň üstüňizde general Lazarew gaýdypdy. Türkmen topragyna aýagyny basan wadyna ol sırkawlamak bilen boldy. Türkmeniň suwam, howasam oňa ýakmady. İçinden kan geçýär. Boýnundan yaramaz baş çykdy. Oň ýagdaý gatagyr. Inni bolsa
şo buyruk bilen siziň üstüňizde general Lazarowyň ornatary Lamakin geldi. Tamakin diýen ýanlaralym ejize ganym zalymmy? Diýip Sadak Serdar ýene sorady. Häzir oň ýanyna barýaňyz, özüňiz görersiňiz, diýip Ahmet Yunus ogly Serdaryň Lamakin diýmän Tamakin diýenini eşitip ýylgyrdy. Dykma Serdar gurruna goşulman öz atynyň üstünde gaýgyly pikirlenip otyr. General Tamakinem gödiriň buyrugunu berjä etmeli bolar. Paçça goşunyň çal tatýan karteş toplary kendir. Yaragam güýçlidir. Bizim öz watanymyzy goramaly bolarys. Biziň hem ýigitlerimiz batyrdyr, atymyz ýynamdyr. Galyjymyz kesgirdir. Uruş arasynda dyn jalma üçin gaçyp atalgamyz, garagymyz bardyr. Generalyň şerti. Bu ýolagçylar kän gürrüň etmän, gaýgalada bilen uzak ýol geçdiler. Hadar dengdine golay gelenlerine Ahmet Yunus ogly aladangdanlar ikatliğini öňe, ýagny özleriniň gün guşluk galanyna teke wekiller bilen barjakdygyny generala habar bermek üçin ýollady. Dykma Serdardagy dengde yetmeýänke generalyň adamlary olary garşalylar. Bularyň geljegini gabatlap, ol ýerde uly bazar gurupdyr. Aňyrda bir ýerde saat çalynýar. Sopxan Dykma Serdardagy baranda general Lamakin olary mulaýym garşy alyp, Sopxan bilen Dykma Serdary öz ýanyna oturtdy. Oňa tezetlep, hormatlap, nahar çaý berdiler. Olar haly düşekleň üstünde ýaýraşyp, arkaýna oturdular. Soňam gurrunga başladylar. Biz Türkmen halkynyň mert hem myhman söýür halkdygyny bilýäs, diýip general gurrunga başlady. Sopxan, Dykma Serdar, biziň häzirlikçi işimiz size bagly. Tekeleň watan söýür batyrdygyny biz gowy bilýäs. Iranyň şah hökümetiniň düzgünli goşunynyň siziň ýurduňyzy basyp almagy bir näçe gedip synanandygyny, her gedegem ýeňilip masgara bolup gidenini biz bilýäs. General sözüne dynygy berip, Sopxan bilen Dykma Serdara garady. Sopxan nagy generalyň gurrungyny ünsürip dinleýädiler. Mert, batyr, myhman söýür diýip, biziň ugumyz ýekeljek bolýar. Generalyň sözüne dynygy beren naňyp, Sopxan gurrundaşyna seretdi. Myhman söýür diýip, bizi öwýäňiz boli, siz bize myhmançyla geldiňizmi? Eger myhmançyla gelen bolsaňyz, ajab edipsiňiz. Gözümüň üstünde ornuňyz bar ýöne, bu agyr goşun hem güýçli ýara bilen gelişiňiz. Myhmanyň gelişine çalym etmeýär. Dykma Serdary kimiz öz hanymyň Nurberdi hanyň wekili. Şoňa görä-de näme maksat bilen biziň üstümizde goşun çekip geleniňizi doguraýdym. Ak paçaň buyrugy näme? Nähili buyruk bilen size ak paça biziň üstümizde iý berdi? Sopxanyň gurrunu hem soragy Ahmet Yunus ogly general Lamakine terjime edip berdi. Dogry soragy, dogry jogap bermegiň ýagşy bolmajak hakda pikirlendi. Üstüňizde goşun çekip gelsem, men siziň dostuňyz, düşmanyňyz däl. Men siziň bilen uruşmaga gelmedim. Men şah adamdan çärjege çenli demir ýol çekmeli diýen buyrugy öz paçamyzdan alyp geldim, diýip general gurrundaşyna seretdi. Şeýle demir ýol çekilenden soň ýurdu eýe bolunjagyny, halka ak paçanyň döwletine bak nediljegine de general düşünýärdi. Demir ýol diýeniň näme? diýip Sopxan sorady. Demir ýoluň örän uly gurulşykdygyny, onu gurmak üçin örän köp işçi güýjüniň gerekdigini, onu işleýänlere gazyl pul bilen oňa hak tölenjekdigini gurrun berip, eger razy bolsa türkmenliň özlerini işletjekdigini general habar berdi.
soň otlynyň ýolagçy gatnaşjakdygyny, Göktepeden mara bir günne barp boljagyny aýtdy. Orsetden ardan wakatyna un, mata we başga her hili mal getirip bu yerden yüň, ýüpek, palta ýaly mallary satyn alyp uly söwda işlerini ýola goýjakdygyny general Sophan Dykma Serdar daga gürrüň berdi. Sophan dagy uly umyt bilen agzyny suwardyp bu süýüji bolsadylar diňledi. Soňam Sophan bir emmasi bolmasa goýruk munda neýlesin diýip gorkdy. Bizi gazyl pul bilen işledip, bize ardan un mata berip, bizi otla mindirip başymyzy aýlap, biziň ýurdumyza eýe boljak bolýandyrlar. Bizi özlerini baknetjek bolýandyrlar diýip Sophan şubha bilen generala teretdi. Bize un mata berip, biziň ýurdumyzda malaly yerleşip, biziň hanlygymyzy ýatyryp, biziň üstümizden öz hökmüni ýöretjekdiňiz. Bizi islam dininden çykaryp öz kapyr dininiňe salyp, bizi latmynatda secde etdirjek bolup biziň üstümize geldiňiz. Sizi şol pikir bilen biziň üstümize geldiňiz şeýle dämi? diýip Sophan sorady. General Lamakin Sophana ýylgyryp seretdi de başyny ýaýkady. Sophan, siz ýalňyşýaňyz. Siziň hanlygyňyz bilen biziň işimiz ýok. Halkyňyň üstünden öz hanlygyňyzy sürüberiň. Siziň dininiz bilen biziň işimiz ýok. Öz islam dininizi tutuberiň. Biziň padşah hökümetimiz dinar halky sylaýa, diýip general jogap berdi. Dykma Serdaryň güzatçyly. Käе wagt bir çaý ortlan bolup, bu gürrüňleri üns bilen diňläp oturan Sophan Dykma Serdara seretdi. Dykma Serdar, generalyň gürrüňine pikir berdiňmi? Gaty pikir berip diňledim. Muňa diýen gürrüňleri ýaman däl. Eger demir ýollaryny biziň üstümizden geçirseler, biziň üçin ziýanam däl. Biziň ýüňümüzi, ýüpegimizi, pagtamyzy satyn alsalar, bize gerekli un, mata ýaldatlary getirip berseler, oňa ýetese zat bamy. Olardan başga da serkedi berkitjekler. Eýran goşunam, Xiwa goşunam biziň üstümizde çolup biljek däl. Dyn çatanmyz näme degmeýe? Sen onu Orslon demir ýol geçirmelerine karşı däller şeýlemi? Biziň dinimiz, hanlygymyz bilen işler bolmasa, demir ýol geçirseler, biziň hanlygymyzam karşı bolmasalar gerek, diýip Dykma Serdar öz pikirini aýtdy. Bularyň özara gürrüňlerini diňläp oturan Ahmet Ýunus ogly bu gürrüňleň baryny generala terjime edip berdi. Sophan dagyň bu gürrüňlerini generalyň keyip kököldi. Agşama goloy nahar geldi. Çay içildi. General öz ofitserleri bilen serdarlar tanış etdi. Dykma Serdar olan atlaryny türkmençe tutup bir näçe gele gaýtalady. Bolköýnük Yamalyan. Bolköýnük Yamalyan. Emilyan. Kapitan Nadar. Nadarjan, sen türkmen bolaýma? diýip Sadak Serdar kapitanyň arkasına kakdy. Men bir garnaşmyň ady Nadar, sağlyk bolsa men seni oň bilen tanış ederim. Sadak Serdaryň gürrüňlerini Ahmet ol ofitseri terjime edip berýär. Soňa waka bular dostlaşdylar, degişdiler, gülüşdiler. Sophanna Göktepe tarap ýoly düşmekçi bolup generaldan ruhsat soradylar. Bu giýje bizde mihman boluň diýip Lamakin olary goýermän, giýje olary çadyrda agaç kravatdy, akça yorgan düşekçede ýatyrdy. Sesýin ýok. Her hili pikir edip ýatan Sadak Serdar öz bilen gürleşýän ýaly edip, biziň gören matamy da däl. Akça, ýukojuk paltamy, ýüpekmi tanar ýalam däl how. Bu gürrüňleri eşitip ýatandykmy? Serdar, bulara bir gaty sylaýarlar, diýdi.
Sylaýalaram göli özlerim gatyňa da adamlar howbulardykma? Bizi syylap, bizi oňat görnüp, bizi öz işlerini peýdalanjak bolýan bolaýmasynlar, diýip Sopyhan pikire batdy. Olaň bar iş bizim üstümizden demir ýol geçirmek, olaň demir ýol geçirmek hakda aýdan zatlarynyň baryny biz öz hanlamyzda aýdart. Ondan soň meseleni hanlar çözerler. Yeri, birden hanlar demir ýol geçirtmeli däl diýip bu meseleni tersine çöräýseler nähil bolarka? General bizi bilen uruşmaly bolaýarmyka? Diýip Dykma Serdar seslendi. Dykma Serdar, dogry aýtdyňyz. Şu meseleni ertir generaldan sorap görelli, diýip Sopyhan gyssandy. Edil sorap görün ýaly. Olak paçadan demir ýol geçirmeliýän buyruk alypdyr. Hanlar razy bolsa-da, bolmasa-da general demir ýol çekäýmeli. Hanlar demir ýol çekdirtmejek bolsa, onu olar uruşmaly bolar. Oruslan yaragam ken, goşunam. Eger uruşmaly bolsak, bizim Kyýwa türkmenleriniň gününe düşer, diýip Dykma ullan demalli. Han bilen Serdaryň gürrüňini dinläp ýatan Sadyk, Hajymrat, Orazgelli dagy uka gitdi. Ertirden soň çaýnahar başynda özüni alada goýan sowaly Sopyhan generaldan sorady. Demir ýol geçirmek üçin siziň ak paçadan nähili buyruk alyp bizim üstümize geleniňizi, demir ýol salmakda hem onuň işlemegine türkmen halky üçin nähili peýda berjekdigini bize düşündürşüňiz ýaly edip, biz öz hanlamyzda aýdyr. Eger bizim hanlamyz demir ýol salmagyna garşy bolsa, size demir ýol gurmagy ruhsat bermese nähili bolar? Onda men ak paçanyň buyrugyny berjä etmek üçin hökman siziň bilen uruşmaly bolar. Uruş ýaman zatdyr. Siz oňa düşünýänsiňiz. Bu uruş Iran bilen ýa Kyýwa bilen nurşan ýaly bolmaz. Has uly bolar. Iki tarapdanam ören köp adam barlar. Siziň gigitleriniz öldürmäge döder ýalymy? Diýip general Hajymrat bilen Urazgelli seretdi. Hak berdiğinin başını sypady. Görnähil nazar kerde ýigitler. Sopyhan, Dykma Serdar, Sadyk, siz men aýdýan zatlamy öz hanlaňyda bolşýar edip aýdym. Birinji, demir ýol salnanyna altyn pul berip adamlaryny işletjek. Ikinji, halkyň köprek ýaşaýan ýerine bazarlar gurup otly bilen size gerekli harytlar getirip ardan bahadan satjak. Siziň çiğ mallaňyzy ýüň pagta ýüpek bagana degirli bahadan satyn aljak. Üçünji, siziň hallyňyz hem dininiz bilen biziň işimiz ýok. Dördünji, serkedi bekler hiç tarapdan size ýagyt çozmaz, ulçulup düzgünü bütünle ýatyrlar. Sopyhan, Serdarlar, size de köp zatlar baglydyr. Hanlaňyda uruş etdirmejek boluň, diýip Sopyhan bilen Dykma Serdaryň egnine generallamakin zer qara uzly, goýy gyzyl dony, Sadyň egnine ýönükirek mawut çäkmen atdy. Beýlekleň her haýsyna geýimlik mata berip olary barıň ýoluňda bolsun diýip uğratdy. Barıň, hanlar nähili karary gelse, şoň habaryny bilip maňa habar berersiňiz, diýip Ahmet Ýunus oglunam Sopyhan dagy bilen ýola salyp general galdy. Polkovnik Yemilyanov bilen kapitan Nazarov dagy Sopyhan Dykma Serdar dagyny madaly ýola salyp soň hoşlaşyp galdylar. Ýolda Dykma Serdar generalyň beren haladyna seretdi. Sadyk Serdar, bu halada men giýjek zadym däl. Ey, nur ýerde hana beräýärin, o geýer. Men öz mawut çäkmenim hakynda pikir edip gelýän. Menem polat hana bererin diýip Sadyk Serdar gülli. Mene özüm çyk geýerin diýip Sopyhan ýalgardy. Teke hanlarynyň maslahaty. Generalyň üstüne iýerilen wekilliň Sopyhanyň Dykma Serdaryň gurrunlaryny dinlemek üçin hanlar, serdarlar, aksakallar ýygnandylar. Her kim Sopyhan bilen Dykma Serdaryň geýen egni zer parawuzly, goýy gyzyl mahmal haladyna seredip
işerilişýärdiler. Ögözürdi han bilen Hedretulu han çavuş çakışýarlar. Han Mehmet atalyp ýyrşarýar. Gurbanmurat İşan hemme geljekler gelişdiler diýen ýaly işaret bilen Nurberdi hana seredip üs gürünjüredi. Nurberdi han töweregini gözaýlady. Ak padşanyň generalynyň üstüne iýberen wekillerimiz Sopa han Dykma Serdar dagy geldi. Gelin, olaň gürrüňlerini dinlädiň. Sopa han, Dykma Serdar, siz eşden zatlaňyzy bolşýar edip gürrüň beriň diýip Nurberdi han olara seretdi. Handar, ak sakallar hyşy-huşularyny goýup Sopa hana garadylar. Bizi şagadamda ak padşanyň generaly ören gowy garşarly diýip Sopa han barşlaryny, garşalyşlaryny, generalyň nähili buyruk bilen Türkmen ýurduna gelişini oňa öz aýdyşýar edip bir uçdan ehlisini howlukman gürrüň edip berdi. Hanlaň hiç ýerinden tes çykmady. Hemme pikire batyp bir meýdan oturdy. Sopa han, ak padşanyň generalyny beýli ýaman öwdüňle diýip utamşlyň hany Sopa hanyň dosty Hedretulu han söze başlady. Sizin hanlygyňyza degijek däl, diniňiz bilen işimiz ýok diýenine inanaýdyňmy? Näme beýle sen fren bolýarsyňyz? Ors padşasy sen ýurduň orta arasyndan demir ýoluny geçirip, watany sallatdan bol köýnekden generalyň doldurdy. Sen hanlygyň bilen işi bolmadymy? Kapyr ýurduň alarda sen diniň, musulmançylygyň galarmy? Hedretuluň gurrunleşdip, Dykma Serdar derrew ýerinden galdy. Sopa han generalyň aýdan zatlaryny gurrun berdi. Siz oňa jabynmaly däl. Generalyň otly bilen ardan bahadan un, mata getirjek diýelätsin. Men ol generalyň ählaýdan radyna ynanýan, ol ýalyn sözlejek adam däl diýip Dykma Serdar Hedretulu hana gaharly seretdi. Oğlum öz tiroň şmodlugy üçin Dykma Serdardan içi ýanyp duran Ögüldürdi han Ýanky Hedretulu hanyň gurrunlaryny has ersip dikeldi de Dykma Serdar edil şu wagta çenli daşky düşmanlar bilen batyr töweşdi. Janyny aýaman watany gorady, emma orslara gerek gelenle weli bütünle ýütkedi. Orslar bilen serkedimizi berkitjek, olar bizi daşky düşmanlardan gorajak. Olar öz otlulary bilen un getirip bizi eklejek. Görüň tapýan atlaryny. Ýaşy da bir eklenjiňe seredip duran kaka tapynyň. Kapyrdan amyr kaka bolarmy? Egnin näki veriljek kadar doňuna serediň. Orslara satylypdyr diýip ol süýem barmagyny Dykma Serdara tarap çommaltdy. Ögüldürdi han. Dykma Serdar barada agdyny salajyn goýberme. Ak padşanyň generaly sowgady üçin bu zerli doň dykmaň üstüne atanna, watany çoýan düşmanlar bilen alışlaşyp ýören Serdaryň geýjek geými däl diýip ol men ýüzüme seredip gelgirdi diýip sadak söze başlady. Soň Serdar kimit bu doň öz hanymyza Nurberdi hana bermeli diýen karara geldik. Ak padşanyň generaly maňa da bir mawut çäkmen berdi. Bu doňa men geýjek doňum däl diýip Polat hana berdim. Hanka geýip otyr seredin diýip sadak Serdar Polat hana tarap elini uzatdy. Soňam Ögüldürdi hana gaharly seretdi de Ögüldürdi. Biz seni uly tiren hana bolanyň üçin sylaýas. Ýöne düşün. Watan gorap ýören Serdar düşmana satylýan däldir. Şoň üçin Dykma Serdara şylta gatjak bolma. Ol hanlary ak padşanyň generalynyň aýdan gurrunlaryny doly aýdyp berdi. Oň üstüne özünden zat goşmady diýip sadak sözüni gaharly tamamlady. Dykmanyň eňindäki dona bize bagşlanan don diýip Nurberdi han ol don alyp öz gapdalyny oklady. Bu donyň deregine menem Dykmaň ogly Hakberdi batyra şu gyldymy berýän diýip han gyýyny kümüş bedegli gylyjy oturanlara görkezdi. Biz Sopa han bilen Dykma Serdar wekil edip ak padşanyň generalynyň üstüne berdik. Olam generalyň aýdan zatlaryny bize dol habar berdi. Biz ol generala öz jogabymyzy bermeli. Bizim jogabymyzy generala goşulmak üçin on kapitany ak mollanyň jaýyna garaşyp otyr. Biz generala ýol bersek, ol watanymyza aralaşar.
Diňe hanlyk, dinimiz däl ygtyarymyz, watanymyz elden gider. Ýol bermetek, urşmaly bolar. Hanlar, aksakallar, hani öz pikiriňi aýdyň, diýip Nurberdi han öýdäklere ýüzlendi. Men öz pikirimi aýtsam, özüniň iň ýaşlyk döwründen başlap biziň watanymyza çolan düşmanlaryň garşysyna eli ýalaňaç kılıçda çykyp edil ömrüni ýurt goramaga sarp eden dykma serdarymyzy dönüklükde aýplamak wyjdansyzlykdyr, diýip Oraz Mehmet han Ögözürdi hanyň ýüzüne gaharly seretdi. Men Ak Padşanyň generalynyň birden talap edýän zat hakynda öz pikirimi aýtsam, Ak Padşa öz generalyna Türkmenliň ýeriniň üstünden demir ýol geçir diýip hökm edip, onu biziň üstümize iýeripdir. Biz razy bolsak, bolmasak ol hökman ýol geçiräýmeli. Ýol bersek bile nähil peýda boljagyny generalyň aýtýar edip Sophan bilen dykma serdar düşünürdi. Biz awraýmyz barka öz razyçylygymyz bilen ýol berelim. Onsoňam kafir we musulman umuman insana ýol bermek sogar iş. Men ýene bir gede aýdýan, öz razyçylygymyz bilen gelin, hanlar, Ak Padşa ýol berelim. Eger biz ýol berjek däl diýsek, ol geli beriň, biz siziň bilen urşak diýdiňiz bolar. Biz keypine qarıljak, gelin, eli qılıçly, pıçakly ýigitlerimizi çal tem kartej atýan toplamymyz bilen qırıň diýdiňiz bolar. Şoň üçinem gelin, Ak Padşanyň generalyny öz ýerimiziň üstünden demir ýol geçirmäge ruhsat berelim, diýip Oraz Mehmet han öýdäki hanlara, aksakallara ýüzlendi. Oraz Mehmet hany men akylly adam kadyp gördüm bolýan. Bu ýagyr gäbe alan eken, diýip amanygelli gönübek gygyrdy. Onýança, eger hanlygymyz, dinimiz bilen uruslan işler bolmasa, ýol geçirmegine meni arady, diýip Polat han gysgadyk sözledi. Adamlarymyzy gırdyrmalyň-da Ak Padşanyň generalyny öz ýerimiziň üstünden ýol geçirmäge ruhsat beräýeliň. Ýol geçirenden soň hanlygymyza adar berse ýa biz öz dinini saljak boluberse, onda biz şo wagt urşaýeliň. Ýöne häzirlikçe ýol geçirmäge ruhsat bereliň, diýip Han Mehmet atalyk öz pikirini aýtdy. Oruslary ýurduň üstünden demir ýol geçirmäge ruhsat bermelimek watany elden gidermekdir. Biziň ata-babalarymyz watany gorap gurban boldylar. Inni watany goramak geregi bilinki, eger ölmeli bolsa watan üçin ölmek geregi bilinki. Watany hiç kimiň aýagyny sekdirmäliň, diýip Gurbanmurad Işanyň garyndaşy Ana Mehmet han janyp sözledi. Bu ulu hanlaň ýygnagynda Gurbanmurad Işan bilen Kerim Merdahunyň ýollaşçylygynda halkyň ähli öwlatlaryndan owa mollalar bady. Orsun gelmegini olar has garşydy. Kerim Merdi bilen Gurbanmurad Işanam hanlaň gurruna goşulyp, biz käpiriň hapa ýagy bilen pep toprağymyzy depeledip bilmers, diýip sözledi. Ýöne her sözlän han orsa ýol bermeli däl diýip gyrýardy. Hedretulu han şöküne galyp, jaňanyp sözlemäge başlady. Hanlar, biz howlugyp ýalňy şişe däýmeliň. Biz oruslar öz içimize goýup berip, soňur şors diýmek gaty ýalňyşdyr. Han Mehmet atalygyň öz pikir bilen men hiç wagtam razylaşman. Men şagadamly ýomut dostumma, ol atabaýlardan. Ol öňräk bire gelende men oruslar hakynda soradym. Şagadamda oruslar öz hökmüni ýöredýär diýe. Hanlygyňyza adar bergänmi diýip soradym. Ýok, hanlygymyza adar beren ok, ýöne biziň hanlamyzda san galmady. Oruslar her owada öz adamlaryny goýýar, öz sudyalary, öz kadylary ba, şolaň üstü bilen iş görýärler, salgyt ýygnaýarlar. Biziň hanlamyzda salah salýan ýok, olaň barlygy ýoklugy deň diýe. Eger bizem oruslara yer bersek, olar şo düzgüni biziň tekelemmizin emarasyna girdir. Soň biziň hanlamyzyň agzyna paçak dogran tapylmaz. Edil dinimiz hem şoň ýal gitip galar. Şoň üçinem orsu içimize göz vermeli däl. Öwürdürdi hanam bu pikir gollady. Goňuryň hany Oraz Mehmet han İngiliz goşuny owanlara basyp ýurtlaryna girdi, diýip gurruma başlady. Owanlar bolsa biz bilen serketdeş. Ine, şo tarapda bize ulhup awanya. Guşu tarapdan Sarıga, Mara Bayramala.
ol zalim çözjek bolup dur. Eger ak paça yol geçirse, bizim üstümizde İngiliz hem İran'am çözüp biljek däl. Orsun biz bilen uruşmak hyýaly bar bolsa bizim wekilmidi çağırıp üstüňizden yol geçirmäge ursat beriň diýip bizden soraşyp durmazdy. Japargul hanyň çözüşýaly edip birden çodordy. Teke hanlarynyň, aksakallarının davasy uzaga çekdi. Han Mehmet Atalyk bilen Oraz Mehmet Han orslary ýurda goýbermegiň tarapyny tutdy. Emma ýygnakda hanlaryň köpüsi orsy ýurda goýbermäge garşy boldy. Ýaş ýigitlerimiz ötpür ýaragly, güýçli düşmany gırdyrmalyň. Ak paçanyň ýanaragyna ýurda girmäge ursat beräýeliň diýip Oraz Mehmet Han mereka ýüz tutdy. Oraz Mehmet Han, siziň aýdan sözleriňiz näme? Siz musulman dälmi? Musulmanyň mukaddes topragyna käpiriň hapa ýagyny basmagy ruhsat berjek bolýasyňyzmy? diýip Gurbanmurad Işan ören gaharly käýinip başlady. Musulman ýurtlaryna entek beýle küpür edilen näler? Sen näme üçin Han Mehmet bilen Oraz Mehmet Hana garşy çykan ok? diýip Kerimmerdi Ahun Nurberdi Hana has gaharly käýip başlady. Kerimmerdi Işanyň öňem Nurberdi'den içi ýanyp durdy. Sebäbi tekkäniň uly Işan diýen wedipeden aýryp, oň ýerine Gurbanmurad Işan alypdy. Sen musulmanyň hany bolup, gorkuýuňy uruşman öz garagmaňyndaky musulmanlar käpiriň neji taýagynyň aşagyna atmak hyýalyň bamy? Ahun ağa, birden gaty käýini bermäň. Men öz pikirimi ilki wagtda aýdypdym. Ýönen tek iň soňky sözüm aýdamok. İlki biz halkyň, hanlaň, aksakallyň pikirini eşderiň, diýip Nurberdi Han Kerimmerdi Ahuny ýüzlendi. Ögüz baý dikine galdy. Han Mehmet Atalyk bilen Oraz Mehmet Hany men gaty sylaýadym. Olaň sözlerini dinlänimden soň men olar hakdaky pikirim üýtgedi. Uruşman garşylyk görkezmeýän ýanaraly watanymyza goýberýäliň, ak paçanyň goly baknat bolalyň diýe. Dönüp bolmady adam beýle sözler aýtmaz. Olaň oňa adam däldigini men olanamaň ýadymla, diýip Muhammed egri gyýyrdy. Biz dönüp däl, uruşmaly bolaýanda da biriňiziň duran ýeriňizde durars, diýip Han Mehmet Atalyk gyzyp gepledi. Watan üçin uruşjokdyňa kasam etmeden men ananman diýip Muhammed egi gyýyrdy. Olary kasam etdirmeli. Ak ýürek bilen ýurt gorajaklaryna kasam etsinler. Kasam etdirmeli. Watany ak ýürek bilen gorajak diýdirmeli. Bizim öňümizde kasam etsinler. Aho galmagaly goýuň, olary kasam etdirers, diýip Nurberdi Han merekän gyýkylygyny goýdurdy. Dykma serdar durup bilmeýän ortağa çykdy. Men şu ömrümde ören köpürşe gatnaşdym. Japargul hanyňam, Haydargul hanyňam, Hemze Mirzeýem goşuny bilen uruşdym. Emma ak paçan goşuny olaň çeni däl. Men wekil bolup gidenimde olaň goşunyna ähli ýaragyna aşaklyk bilen oňa tyn etdim. Biz uruşsak özümizi gyrdyrar, biz gaty tutular. Biz olar bilen oňşok bolalyň. Meni wekil edip iýberiň, men gidip sen ýalbarmana gitjekmi? diýip bir ýaşuly gygyryp dykmaň sözüni böldi. Bizim ýurdumyzy eýelep halkymyzy gul etmäne gelen düşmany biz ýalbarmaz, dikleşip urşarys. Men giderin, gerek bolsa ýalbararyn, diýip dykmada gygyrdy. Dykmada kasam etdirmeli, baş sodorlary çäre görmeli, dykmaň owasyny talamaly, börmelleri bir temmi vermeli. Yine galmagal başlandy. Ýygnak düşmany watana goýbermeli, uruşmaly diýen karara geldi. Biz ak paçanyň goşunyny ýurdumyza goýbermeli däl etdik. Käpir bizim ýurdumyza zorlap girjek bolsa, oň bilen uruşmaly diýen karara geldik. Orus zor edip demir ýoluny bizim üstümizden çekjekdigini bizim wekilimiz Sophan ağa açyk aýdypdyr.
Şoňa görä-de biz onu garşy almaga, oň bilen dikleşip urşmaga taýýar bolmaly. Ilki bilen etmeli işimiz orsun topu kär edip bilmedi ýaly öz galamyzy berkitmeli, galyňatmaly, beýgeltmeli. Şoň üçin her han işe yarar ýaly adamlaryny aýal erkek galanyň gurulşygyny ertiň özüne girişmeli. Galady işleýän adamlary zatdan hor etmeli diýip Nurberdi han ýygnakdaky adamlara buyurdy. Ikinji mesele. Herhan özüniň urşa yaran ýigitlerini atly ýaragle edip şu gala getirip öz serdarlary, ýüzbaşlary, müňbaşlary bilen uruş işlerine türgünleşmäge başlamaly diýip Nurberdi han puwta tapşyrdy. Edil şu günüň ertesi äkli hanlar gala gurulşygyny işlejek adamlar bilen Gökdepe'ye gelip olary işe saldylar. Herowa, her tiri özlerine berilen çäklerini işläp başlady. Herowa, her tire öz işleýän adamlaryny naharlamaly edildi. Aşwazlar goýun öldürip nahar pişirýär. Aýallar elligirmenni un we nan pişirýär. Gökdepeň töwereginde ýaşaýanlar ýakyn owalar öz öýlerinden gatnabam galady işläp bilýärler. Emma Gökdepeden uzakda ýaşaýanlar göle gatnap işläp bilmeýärler. Şoň üçin galada işleýänler hem harby türgünleşip geçirýän adamlarym Gökdepe galasyna göçüp gelmeli boldylar. Nurberdi hanyň çakylygy bilen Dykma Serdar salam berip geldi-de gapyň agzyna goly oturdy. Nurberdi han Serdaryň beýli ýuwaş gelip hiç kim bilen görüşmän ümsüm oturşyny gen gördi. Serdar, ýaman ýüdüň salykly. Sizin urşak bolşuňyzy halamok. Bu çaknyşak bolýan goşunyňyz aýry-aýry galtamanyň ýahanyň goşuny nädir? Biz hiç wagt hiç kim üstüne urşak bolup baran nädir? Urşak bolup biziň üstümde sen şol öwýän ýanaralyň gelýär. Men şoň ýanyna gitjek, töwella ederin, ýaraşyk oňşy geçjek bolaryn, ýalbararyn. Juda bolmasa çapyp içim togodaryn, soň men meýdim topap baglaýsynlar. Diýip Dykma Serdar hanyň sözüni böldi. Nurberdi han sesini çykarman, pikire batyp bir salym oturdy. Şo ýanaralyň wekilini iki gün bäri oňly jogap bermän saklap ýörüs. Biziň gorunmak üçin görýän taýýarlygymyzdan habar ýokdur dahirne. Öýden çykarmagyn diýip Akmollaha tapşyrypdym. Dykma Serdar, demir ýol geçirmäge hallar ruhsat bermediler diýip jogap berdi. Şol wekil ýola sallyp han Dykma Serdara ýumşy buyurdy. Nurberdi hanyň Ors wekilini uğratmaly diýen buyrugyny alyp, Dykma Serdar Ahmet Ýunus oğlunyň bolýan öýüne ýüzüni sallap girdi. Ahmetem sallatlarym ýerlerinden dewe galdylar. Ahmet barıp garşysynda duran wadyna Dykma onu puwta kujaklady. Boynuny Ahmediň döşüne egip ýuwaşça hanlar ýol bermeli däl diýen karara geldiler. Ýörüň, men sizi uğrataýyn diýdi. Ahmet Ýunus ogly sallatlar bilen derrew atlandy. Giýjeýlänler Dykma, Akmolly, Sadak Serdardagy olary uzak uğratdylar. Ahire Dykma Serdar atyny saklady. Ahmet, sagaman bar, jan ol. Generala, Yamalyana, nazara salam. Diýip, ýüzüni sallap atyny ýerine gurdy. Birdenem saklandy-da, Sadak Serdar, Ahmet bilen gidip generala bizi bilen uruşman, ýol geçirjek bol diýip ýalbarjak diýdi. Oglum hak berjizan, düşýidma. Dykma bilen hak berdi, Ahmediň ýerinden ýetdi. Dykma Serdar. Dykma Serdar bir gece börmede yatıp, ertesi daň bilen öz maşgalatyny Gökdepe dälle gumy, rewiň kakyna uğradyp, ödem ýollaşlar bilen Gülbatara uğrady. Ahmet Ýunus ogludagy harby lagere gelip, atlaryny öz at tutoryna tapşyrdy. Dykma bilen onuň ogluny alyp öz çadyryna oturtdy. Özi üst taşyna seredip, general Lamakynyň ýanyna daklada girdi. Ol howlukman tekelen hanlarynyň ýygnagynyň galmagallaryny, hanlaryň iki tarap bolup uly çekişmelerini, Dykma Serdaryň tarapdarlarynyň barha azalanyny, ahyrda uruşmaly bolsa uruşmaly, emma ahal ýurduna girmäge ak padşanyň goşunyna ýol bermeli däl diýen karara gelenliklerini dolu görünýärdi.
Dıkma serdar ýygnagyn geçişinden nägile bolup, lap geçlik bilen bäri gaýtdy. Ol häzir nirede? Diýip general Lamakin gyslanmaş sorady. Ol häzir men çadyrymda ogly bilen otýur, diýip Ahmet jogap berdi. Häzir onu ýanymda çagyraly, diýip polkovnik Yemelyanov gyslandy. Ýok, häzir onu çagyrmaly däl. Kapitan Nadarov, tidoňa öýdaşyna çadyr gurmagyň, ony oňat naharlanar ýaly rahat diýinjeler ýaly ýagdaý döretmeň uğruna çykyň. Akşam naharyna oň bilen duşşar. Bu ýürüýüşimizde biz ondan oňat peýdalanýar. Emma biziň tekeler bilen urşagymyzy oňa duýdurmaly däl, diýip general pisseglerine puta tapşyrdy. Dykma bilen ogluny oňa çadyr gurdular. Oň içinde 2 tan agaç kravat goýup, arasy düşek bilen örtdiler. Olar naharladylar. General Lamakin öz ofitserleri bilen Dykmany akşam naharyna çagyryp, onu oňat garşy aldy. Oň bilen ofitserler dostluk salamlaşdylar. Saglyk amanlyk soraşdylar. Nahardan soň general Lamakin Dykma serdarynyň gürrümini dinledi. Ahal teke hanlarynyň ýygnagyna siziň maňaýdan rahatlaňyzyň baryny dol aýtdym. Otly ýoly geçirmek, peýdal sewda işlerini ýoly goýmak, türkmenleriň şerkedini berkitmek we beýleki peýdal ediljek işleň baryny dol aýtdym. Siziň şerkedi berkitip, daşky düşmanlardan bizi gorajagyňyzy eşdip, hanlar begendiler. Udokdak owalar eşekli gitmeýän otla minip gider diýip bolsa dekip şatlanlarym boldy. Birden nur berdi hanam, hanlarym, patsanyň goşuny ahalyň ýurduna salmaly däl diýip gygyrdylar. Men öwüzürdi han bilen nagy tassan urşupdym. Innem siziň ýanyňyza geldim. Ýol geçirmäge başlaýaryn. Men kömek ederim. Bize kömege gelip oňa dedipsiňiz. Siziň gadyryňyzy bilersiz. Sizi hor etmeriz, diýip general şatlandy. Inni gidip öz çadyryňyzda diýin salyň. Dykma serdar çadyryna tarap gidenden soň ofitserler bir salym sessiz pikirlendiler. Gyrlyşmagyň gowy dällik hakyny oýlandylar. Ey, gaýga dere rahat ýok. Beş öýlü sowatsyz am çarwadyr da. Galyç bıçak egri tayaklaryň başga yaraglaram ýok awlaň. Uly gyrlyşgam bolup durasy ýok. Top ýagdyryp bersek, derrew aman sorap ellerini galdyrarlar. Şoň bilenim uruş tamam bolar, diýip bir ofitser tekep bir gepledi. General Lamakin ýank ulumsy sözlen ofitseri sedip başyny ýaýkady. Ilki uruşa girişmezden öň garşydaşyň sanyny, yaragynyň möçberini, uruşy okyplydygyny, ýerini, ýani uruşyň gidäjek ýerlerini, oň adyk ýagdaýyny, oňa ýene nireden kömek geljegini, oň goňşularyny we başgalaryny puta bilmek gerek. Biziň harwa adamlarymyz ören köp wagt bäri türkmenler alaýtda ahal tekelerini, olaň yaragyny, uruş ukybyny, olara barýan ýoly, ýerini, suwny, adygyny öwrenip ýörler. Bu maglumatlara görä häzir ahal tekeleriniň merkezi Göýekdepe bolmaly. Onda hanlar ýygnak geçirýärler, mesele çözýärler. Ulu hanlar Nurberdi han, soň Oraz Mehmet han, olar Togtamışlardan. Soň Öwüzürdi han bilen Hedretgulu han, ine olar Utamışlardan. Ondan başga-da Gurban Murat diýen işanlar bar. Soňam serdarlaryny, Dykmany ödüňden gördüňiz. Olaňam bir gece bidem ýykman olup gitdi. Barlyk eden adamlarymyz ahalla 30.000 öýlü bar diýen çenetýär. Biziň garşymyzda uruşa çen bilen her öýden bir adam çyksyn diýdi diýmek. 30.000 adam ahallan uruşa çykjak. Tekeleň marda turan garnaşlarym 20.000 adamy biziň garşymyzda uruşa çykarsa, onda biziň garşymyzda uruşak dogry 50.000 teke bolýar. 50.000 goşun az güç däl. Ellerinde häzirki zaman yaraglar bar bolsa, biz häzirki ýagdaýymyzda olary batyryny bilmezdik. Yine goşun, yine top, yine ok, yine köp ýymit getirmeli bolardyk. Häzir biz şu duruşmada gidip emilýäs. Garşydaşmyzy ören tiz ýeňip emilýäs. Sebäbi olaň uruş ýaragy ýok. Bar ýaragy egri kılıçlar bilen egri tayaklary, agawluk gadymy pelteli tüpüňleri bar. Tekeler aty gowurýarlar. Dünýäde iň ýynda matlar olaň eline. Şonluk bilen olaň atly goşunam 20.000 çenli bolaýsa gerek. Indi olaň uruş ukybyny aýdaýyn. Ýa-ni men ofitserimden biri 5 öýlü ýaragsyz çarwadyr da,
top sesini eşitiverse ya aman sorap ellerini kaldırar duruverer diýip gurrun etdi. Garşydaşyna beýle yeňil garamallar. Eýran şahy Nasreddin özüniň saýlama, nizamly, güýçli, ýaragly, köp sanly toply iň güýçli serdary döwlet goşunynyň tekeleri özüne tabyn etmek üçin ahal tekeleriniň kem mar tekeleriniň üstüne bir näçe gelek çözdi. Her gelegem goşunyny gyrdyryp ýeňişe tedawar boldy. Toply ýaragly agyr goşun çekip Gargalaçodan Japar ul hanyň öz goşunynyň türkmenler çympytragyny çykardy. Agyr goşun bilen gelip Niyaz epäni qırgına salan Haydar ulu hanyň ýyzyndan gidip tekeler äklek edilen oljalar alyp Haydar ulu hanyň goşunyny çympytrak etdi. Öňre Qywa hany Mädemin han sarata çolupdy. Gowuşt hanyň ýollaşçylygyny tekeler Qywan goşunyny dagydyp hany hem onuň ähli wezirlerini qyrdy. Hemde mürde toply, tüpeňli agyr goşun bilen mara gelip, ýeňlip goşunyny ýetir alyp öz zordan başyna oturdy. Ene, gördüňizmi? Ýaragsyz am sarwalaň urşuşyny. Tekelere äsgermezlik etmek bolmaz. Olaň garadan gaýtmaz batyr ýigitleri örän ýyndam atlary, päki ýal ýiti kılıçlary ba. Olar bilen urşmak bide de ýeňil düşmez. Şonu unutmaň. Türkmen halky sada, dogruçul, örän ynanjan halyk. Häzir dykmaterdar bide kömekleşmäge geldi. Öň tekäniň wekili bolup gelende men oňa otly ýol salyp berjek, şerkediňizi berkidip berjek diýip dilimde aş gatykladım. Men aýdandam ony gaty ynanypdyr. Hanlaň ýygnagyna ruslary ýol bermäli diýen hanlar bilen uly dawa turdypdyr. Öz diýen netdir bilmän üçin hanlara gahar edip bile kömekleşmek üçin dykmaterdar bilen tarapymyza geçdi. Ol garşydaşynyň tarapyna geçdi. Ol akmak ya o dönük diýip ony günälecek bolmaň. Ol özüniň ynanjanlygy, sadalygy bilen biziň tarapymyza geçdi. Eger ol biziň näme üçin gelenimizi aňa aýsa derrew biziň bilen gylşlaşar. Özü bir sowatsyz am türkmen näme? Kimiň tarapyna geçende näme diýip ofitser ýylgyrdy. Ýalňy sowatsyz am türkmen ýen bolup göwün etmezlik eden bolmaň. Ýagçylyk eýýamy tekeler bilen Iranyň arasyna alamançylyk ýoň boldy. Tekelen çağalaryň sallançygy atyň eýeri, oýnawajym galyşdy. Ýörjen bolup ýören çağa at minmesine öwredýärdiler. Anha biziň dostumyz Dykmaterdar 13 ýaşynda Alamana gidip başlaýar. Ilki goňşyň malyna gurlasa soňa waka gulgurna getirmäni öwrenýär. Edil şonuň ýaly Eýranlylaram türkmeniň üstüne alamançylar gelýär. Käwatlar alamançylar ýerli ilat bilen çaknyşýarlar, uruşýarlar. Bir gerek ýaşdykmy ahmal galyp ele düşýär. Büçnürt hanyň zyndanynda oturýar. Oly ýem öz owatyna belli adam bolan üçin börmi ilaty ony kümüş pula satyn alýar. Dykma 18 ýaşynda müňlerçe goşuna serdarlyk edip Eýranyň uly şäherleriniň etrapynda uruşlary ýollaşlyk edýär. Soňa waka öz türkmen watanyny goramakda kän söwüşlere gatnaşýar. Haydar Guly, Japar ul han, Kemze mürde ýaly basyp alýan güýçli goşuny bilen ýüzbe-ýüz durup uruşýar. Şeýlelik bilen ol halkyň içinde Dykmaterdar adyny alyp ulary gadanýar. Käbir tiri hanlary görülmezçilik, bakyçylyk edip Dykmaterdar halan oklar. Dykmaterdar dagdan bir bölek goýun sürüp gelýär gökleňler. Ol goýunlar biriňki diýip Nuberdi hany arz edýärler. Ine şu mesele üçin hanyň serdar bilen kän uğru ýok. Hanlaň ýygnagyna serdaryň diýeni bolmandyr. Şoň üçin ol öz hanlarynyň öýkeläp biziň tarapymyza geçipdir. Ol güýçli serdardan öz işimizi örän köp peýdanyp bilersiz. Biz örän uzak ýol geçmeli. Şoň üçin gowy taýýarlyk görmeli. Biz tä Göktepe galasyna çen uzak çylçyrymly ýoldan geçmeli. Ýöremeli. Ýoluň köp ýerlerinden biziň poplamymyz, arabalarymyz geçmekler. Bir gidip barşymyda ol ýollarym düzetmeli bolar. Gyzyl etdirek, olum, sat, tersakan, bürgütçü, garabayır, hojagala, çukur, bennesen, bamy, börmi, arçman ýaly başgalar. Herowa her duralga baranmazda öňdäki duralga ýa o hakda dol maglumat alar. Häzir gidip ýolu
düşmeýän aladasyn edim. Dogry ertirden bilen ýola düşýäs, diýip generallamakin ofitserlerini ýola taýýarlyk görmäni uratdy. Bu uly hem uzak görýüşe Russiýanyň hemme ýerinde uly taýýarlyklar görülip başlandy. Kavkazdan, Moskwadan, Peterburgdan, Tuladan top, ok, yarag, iýmit, it, gurudylan nan, yeralma, mar, iýmiti, geyim gejim, her hili esap, yüklü parahodlar, iýidli halar dendini tolkundurup şağa adama gelip başlady. Öňü dozorly uly goşun atlaryny deň ýöredip, ýedinde bir topar atly toplaryny süýräp, oň ýedindan piýada goşun 4-4den uzak tirkeş bolup günnora tarap urady. Olaň ýedi bilen ok däri yüklü uzyn tirkeşip, arabalar şakırdap, olaň ýedindan yüklü diýeler uzyn tirkeş bolup barýar. Bulardan çykýan tozon asman tutýady. Bu köp ýaragly uly goşun Göktepe galasyna tarap gelýär. Gyzyl etrekden, oğlumdan geçip çenler bilen Summar derýalaryndan birigän ýeri bolan çatda diňjaldylar. Ol ýerde Orhana hem iýmit skladyny gurup, bir saklawly goşun goýup, ýene agyr goşun Göktepe galasyna tarap ýola düşdi. Göktepe galasy. Nurberdi han ahal hanlarynyň serdarlarynyň ýygnagyny çagyrdy. Uruş howpy ahala awanyp gelenligi üçin halkyň täze ýagdaýlary bilen tanyş bolmak köwes artyp, bu ýygnaga gatnaşan köpeldi. Owaň aksakallary, kijijik tiri hanlary, owadak işan moğullary çendi ýyglandy. Nurberdi han gelen adamlara ýüzlenip, Orus goşunynyň şağa adamdan ahala tarap uğrap, eýem köp ýol geçenini aýtdy. Bizim ata-babalarymyz arka we arka her öz döwründe eriz watanyny gorap geldi. Urully, garylly, emma watany daşky düşmanlardan gorady. Şu günkü gün watany goramak biziň paýymyza düşdi. Biziň üstümizde gelýän düşman gaty güýçli, emma güýjünden gorkmaly däldir. Berk durup watany bizem gorar, bizem gyrlar süýeni ata-babalarymyzyň goraýşy ýaly merk durup watany goramalylar. Şoň üçin hem aýal erkek diýmeýän eri ýarag tutup bilýänden hemmesi şu gala ýygnanmaly. Düşman has golaýmyda geldi. Garaşmaga wagt ýok. Ertirden başlap Herhan öz garamagyndak owalaryň urşa yarar ýaly adamlaryny 3 güniň içinde Göktepe galasyna getirmeli. Atly gylyçly ýigit bilen köp häzir galady. Sadak serdaryň ýolbaşçylygyna uruş işine turgunlaşyp geçirip ýörler. Hırlyly mergenlerim ýygnamaly, ýaragsyzlaram ýygnamaly. Biz olara ýarag tapjak bolars. Nurberdi hanyň buyrugyny ähli hanlary boýuna eýerler. Biz owamyzak ähli ýigitlerimiz ertiriň özüne gala getirers, diýip handan bir topar gygyrdy. Nurberdi han, ol ýygnanan mälekäň iýmitini kim berer? Her han, her owa, her tiri öz adamlaryň özüne harlamaly. Gala gelýänden kimmet öz ýorgan şökleri, öýleri çatmalary bilen gelmeli. Hanyň arasynda oturan sadak serdaryň dik galanyny Nurberdi han gördü. He, serdar, bir zat çek bolýaňyzmy? Nurberdi han, men bir zat sorajak bolýan. He, serdar soradyryň. Bir wagt biziň owamyda galtamanlaň çözjüni habar berip, garawullar depeň üstünde ot ýakardylar. Biz ähli owa bolup galtamanyň öňünden çykyp, galyşlaşyp başlardyk göli. Gyssaga düşüp, beýlek tiranyň adamlary gaçyp dağap başlardy. Siziň buyrugyňyz bilen tekäniň aýal erkek atly piýada urşa ýaraýan halkynyň bary galanyň içinde jemlener. Orus goşuny galanyň gapdalyna gelip, bir beýik depäniň üstüne çalp, kartej atýan toplaryny gurup galanyň içine gor çaýkap başlar göli. Ýalyny galanyň içinde ýekejide atlyň almaz. Atlylaň bir topary bükürelenden, bir topary ýolbartlydan, ýene bir topary mara ýagyndan, çaşgyndan çykar. Piýada goşunyň bolsa, bosgu turdup gaýrakky kumasyňar. Uşuşuňam şowalar, ýurduňam oruslar eýler, dogrymy? Han sesini çykarmady. Toplaň oklary, dolu ýaly ýagyp, ýigitlerini bir ucundan garyp taýrada urasa, hey adam açmadmy? Diýip sadak serdar Nurberdi hana çiňerli. Bir uçdan top güllesi bilen garyp başlasa elbetde gaçar diýip Nurberdi han pikirlendi. Köze dagyndak urşy atlap
Atlılar gaçmaz ýaly, oňa durşar ýaly näme çäre tapyp bolarka? Diýen uly umyt bilen Nurberdi han öz serdaryna teretdi. Ol atly piyada eller ýalaňaç kılıçly ýigitleri duşman darbynyň gaçmaz ýaly puta urşar ýaly etmeli. Olar gaçmaz ýaly etmek üçin tiziň gulasyňyzda ýaşaýan halklaryň ählisini çağıl çugullary, garry gurtulary bilen gala göçürip getirmek gerek. Ejeti qaqaz, ayaly gyzy, ayal logonlary gala göçüp gelenden soň ol urşýan ýigitler ýanky ýaş maşgalalaryny, orta etgerlerini goýup gaçyp gidip bilmediler. Dik durup urşar, öler, emma gaçmaz, asla gaçmaz. Nurberdi han biraz pikirlendi. Birdenem dogry, asla gaçmaz ýöne gyrlyşyp kän bolar. Galanyň içinde çağı çugu, garry gurta, biýugna adamlar kän gyrlar diýip ýene pikire batdy. Gyrlyşykda uruş bolmaz. Biýugna adamlar gyrlar diýen bolýaňyz. El gyrlyşly ýurt gorap ölýän goç ýigitlerimiz näme, günäli bolup ölýärmi? Watan hemmädendir. Watan garryňam, ýaşyňam watandyr. Onu gorap ölseň armanyň näme? Şehit bolarsyň. Duşman bilen oňat uruşdurmak üçin ayal erkek garrydan ýaşy çelsiz ähli halky gala göçürip getirmeli bolarsyňyz. Ýeňnokda turan handan, ak sakallan hemmesi sadak serdaryň gurrunlaryny ün serip dinlediler. Hem onu golladylar. Sadak serdar dogry aýdýar. Ahal halkyny gala göçürmeli. Göçürmeli diýen gyýkylyp asmana gally. Nurberdi han ähli handan gollamak bilen ahal tekeleri Göktepe galasyna göçüp gelmeli diýen buyruk çykardy. Halkyň göçüp gelmegine gödөгçilik etmek jogapkärçiligine bir topar hany serdary belledi. Ahal halky Göktepe galasyna ýygnalyp başlady. Bu ozan da çuwan bolup gelýän ayal erkek çağı çuğulary Nurberdi hanyň kesgudalary serenjam berýärdi. Her hanlygyň adamlaryny beýlek hanlygyň adamlary bilen goşman, galanyň içinde aýratynrak ýöne gaty ýakyn goňşy edip birleşdirýärdi. Bu göçüp gelenden atam, sygram, goýnam mady, käbir gojanyň aýagulogy eşegen mady. Galanyň içi näçe giňem bolsa basga düşüp bu gelýän adamlar sygmaýardy. Her maşgala özüne ýaşar ýaly oraçy, çatma tutunsa bir topar adamlar gary öýli gelipdir, öý tutmary. Bir topar adamlar öz maşgalalary üçin küme garnyp ýatyr. 30 000 goly öýli maşgala näçe tygyşytly tutulsa da bir-birine degiş ýerleşdi. Galanyň ilerki agdyndan gaýraka agdyna çenli ýol goýmaly edilipdir. Ol ýolum gysylyp bir atly geçe yer ýaly egri buru ýol boldy. Galanyň her ýerine goýuwady. Olaň daşy eli suw kädir garaşyp duran ayal ogluny şokdan giýje günni doldy. Galanyň içinde oturmana ýeri ýokdy. Oraçadan çatmadan kümeden doldy. Elle girmenine gerege durýadylar, çörek ýerde bişirilýärdi. Göktepe galasyny gurjylar örän gowy işleýärdiler. Günwatar hem gaýra taraplaryň boý ýetirildi. Galanyň beýikligi 2 sajene 4,5 metre goly. Galynlygy 5 sajenden artdyrak. İçi gaty giň. Galanyň üstüm giň edil eşik araba sürübermeli. Üstüniň garalarym jan penali, orsun topu kär ederden galynrak. Batyrlan kerek edi. Ula adamlar, hanlar, serdarlar, agyr ýaraglary örän köp rus goşunynyň gala tarap barha ýakynlap gelýänligi hakynda uly alada galýadylar. Alaytada serdarlar kısanýadylar. Galanyň daşyny duşman gabasa, galadan çykanyny çiýişläp dursa, edi biljek zadyň ýok. Berdimurat han bilen Garabatyr usul bilen Nurberdi hanyň ýanyna bardy. Pikire batyp oturan han başyny alyrdy. Ata, bir haýyş bilen siziň ýanyňyza geldik, diýip Berdimurat han Nurberdi ýüzlendi. Han bir hil ukudan oýanan ýaly bolup ogluny hem onuň dosty Garabatyra teretdi. He, aýdyň ardyňy, han ediňläli, diýdi. Ata, Garabatyr kimidir ruhsat ber. Biz öz atlylarymyz bilen bu gelýän duşmanyň garşysyna çykaly. Giň meýdanyna urşup, ol te gala gelýänçe biz ony haýyna alarys, diýip Berdimurat han öz kakazyna ýüz tutdy. Biraz oturuň ogullar.
Edil şu mesele bilen gelip Ögözgül Serdar bilen Sadyk Serdaram otýur diýip Nurberdi han Uraz Mehmet hana seretdi. Sözläberin, bu batyrlara meşitsin. Biz atly goşunmady Serdarlary bilen bölüşdirip urşa talsak, olar her waranda topokuna tutulup, qyrılıp, azalyp başlata onda biz öz güýjümiz dağıtdığımız bolar. Biz güýjümiz dağıtmaly, düşmany maýatçylap, uly ekli güýjümiz bilen birden uraly. Ine şeýsek, biz düşmany bir bady inteders diýip Uraz Mehmet töwreginde hanlara garady. Bir bady hanlardan ses çykmady. Her kim pikirlenýär. Häzir ýalňyşmalam däl. Şu wagt ýalňyşdan soňuny hiç wagt ýödüp boljak däl. Ol milletiň bagtyna gara çekdigin bolar. Pikirlenişeliň bolýyn. Sadyk Serdaryň aýdanyň ury ba. Düşmany ýolly urduň näme ýa gelenden soň urduň näme urmakdyr da. Geniň bu Serdarlara Sadyk daga ruhsat bereliň. Goý olar öz atlylary bilen duýdansyz baryp düşmany gyran-gyran etsinler diýip Hedretgul han öz pikirini aýtdy. Sadyk Serdara oň ýaly çözmeli iş buýrup bolmaz. Näme? Halky Serdarsyz goýjak bolýaňyzmy? Şo çolguda Sadyk Serdar ýaralanaydy ýa öleýdi-de, onsoň bu uly urşy özüň serdarlyk etjekmi? diýip Nurberdi Hedretgul hany ağlarlyp seretdi. Dogry, ýol çözüşine Sadyk Serdar iýermek boljak däl ekeni. Ol esas urşa ýolbaşçylyk etmeli diýip Hedretgul han akylyny aýlandy. Sadyk Serdar köpü gören akyllar adam. Ol maňa gerek. Ruslar gelýäke olary urmagy. Berdim rast bilen Garabatyra, Ögözgül Serdara gylyç batyr tapşyrmary. Bular öz atlylary bilen zawda görnýän saklanyp, oruslar maýyna gelende gara ýel ýaly bolup, solardy olaň çigidini çaşdyrar. Ýene gaçyp gizlener diýip Uraz Mehmet han Berdim rast Garabatyrdaga taýlyk edip seretdi. Ýaşuly hanyň sözlerine eterlenişip, batyrlaň her haýsy gowsunşyp, has hekkerdi. Nurberdi han dogumly ýaşlara toragly seretdi. Ata, Ruslar bilen ýolly urşmaga ruhsat berin. Ölsegem Alynyň ala meýdanyna üstümize gelen düşman bilen gylyşlaşyp madaly armandan çykyp öleli. diýip Berdim rat han Nurberdi handan sorady. Nurberdi han sesini çykarman ogluna seredip durdy. Oglu bolanyna begenip toy edişi, soň oglunyň ýerjen bolşy, oglunyň gepleşi oňa begenip gülüşi, soň at minip gylyç aýlaşy, oň düşman bilen batyrgy urşuşy köp zatlar gözüniň öňünden geçdi. Düşmanyň gaty güýçlüdigi, oglunyň ölüme gidýänligini kaýgy bilen pikir edip ulan demally. Soňam Sadyk Serdara seretdi. Serdar, bu batyr ýigitleri öýüň urşmaň ýollaryny öwret. Nireden nähil urmalygyny oňa döwret. Ýöne olar bilen gitjek bolma. Galadan çykmaga saňa ruhsat beremok diýip Nurberdi han Sadyk Serdara bir tapşyrdy. Akşamara Garabatyr Berdim rat han nagyny Sadyk Serdar öz çatmasyna çağırdy. Sadyk Serdaryň ýaşaýan jaýy darajyk çatma. Onda Sadygyň özü hem ogullary ýaşaýar. Bu gedek urşa ikini bile gidin diýip Sadyk Serdar Berdim rat han bilen Garabatyry gurrun berdi. Entek orsiýany tertakandan geçip bir gütçä geldi. Eger düşmany Garabayyrda duýdurman urup bilseňiz, uruş üçin amatly yer. Oruslar ahmalläler, öňünden gödegçiler ýöreýändir. Olara görünmän diňäňizden geçirip bilseňiz, olaň ýerininden öň goşuny geçer, soň esasy goşuny geçer. Siz duýdurman olar diňäňizden geçirip, esasy goşuny darap biläýsiňiz, uly iş bitirýäňiz. Öňden gelýän gödegçiler 3 adamam, 6 adamam, ondanam köp bolmagy mümkin. 3 bölege bölüp, bir bölegem ortadan öňden galan 2 bölegi gapdadan gidip, dögüröw gödegçiler gider. Şolara görünmän olary diňäňizden geçirseňiz gowy. Eger olara görnäýseňiz, olar derrew öňden gelýän goşuna habar bererler. Uruş başlansa, olaň atylýan ýaragy güýçlidir. Sizi helaklerler. Gödegçiler sizi gören madyna ýynnam atyňyz, eger gylyjyňyz bilen ýetişip, olary izaklaryna habar berdirmejek bolun. Gödegçiler görmedik üçin köp atly bolup gitmeň. Heriň 5-600den köp adam gitmeň. Özüňizem zaýyň çuň ýerine gizlenin. Garymsagyşlara gabat bolup gaty eserden gödegçilik edin. Uruňyzda degerli urup, eger düşman topatsa gaçyň, emma topar gaçmalar. Dağını gaçyň, topar gaçsaňyz köp gürlarsyňyz. Dağını gaçsaňyz gutulanyňyz köp bolar.
Allah yarıňyz. Düşmany bir kurup iş bitirip sagaman gaýtyp gelin. Qara Batyr öz atlylary bilen Berdimrazyň atlylaryndan aýryrak has döňrekden barýa. Türkmen ýigitleri atlaryny öz janlaryndan gowy görýär. Wagt gelende olaň diňişlerine iýmini suwna berýärler. İýilýaty berenne Qara Batyrdagy Hojagalaanyň daşragyndan ögürilip Qara Bayra tarap geçdi. Bir oýda Berdimrat han atlylar bilen gizlendi. On gapdylragynda oýrak ýerde Kırımtaq aşlaň arasynda Qara Batyr ýerleşdi. Düşmana garaşýarlar. Günnogor çalaja ýagtylyp başlady. Atlarym, adamlarym diň jally. Urşa garaşýarlar. Daň atyp başlady. Oğul urşy gören atlar bir bela bardygyny aňlap nişirýärdiler. Birden Qara Batyryň gyraty gulaklaryny keýerdip gozgalan tapy urady. Qara Batyr atyň başyny typalap ýuwaşa durjana gördi. At ýuwaşady. Birazdan toň ören golaýdan 2 san atly sallat tirkeş geçdi. Olar bu oýda Kırımtaq aşlaň içinde atlylar görmedi. Qara Batyr bu atlylaryň ýygynyň seredip durdy. Ol atlylar Berdimrat dagynyň deňesinden has soğurak geçdi. Birdenem ören köp at toýnaklarynyň dükürdüsü çalaja eşdirip başlady. Olar barha dükürdöşüp golap gelýärler. Dört-dörtten goşuşup arkalar uzun tüpeňli at sallatlar geçip başlady. Ýakynyň geçen üçin gapdarna suw çüýşelerim. Sallanşyp duran gyrşylarym oňat görnýärdi. Bu nizam bilen barýan sallatlaryň öňü Berdimrat hanyň deňesinden geçip uranny iňitki dor atly sallatlar Qara Batyrdagyň deňesinden geçen badyna Qara Batyr ýalaňaç gylyşly ýynna matly ýigitleri bilen duýdansyz olaň ýyllaryny hatar aralara girip sallatlaryny parçalap başlady. Berdimrat hanyň ýiti gylyşly ýigitleri duýman barýan sallatdan gapdandan çözdiler. Ol sallatlar hiç ýerde gaýta görmeýän soň gatar kyn barýadylar. Allatlar arkalaryna tüpeňlerini ellerini almaga ýetişmediler. Berdimrat hanyň permany bilen sallatlaryň tüpeňini ýygnap başladylar. Udakdan gelýän agyr goşun görünüp başlady. Olar bilenim urşolyp Qara Batyr Berdimrat hana garady. Besir, muňa golay sallady dargatdyk gaçarlyp Berdimrat gaçmak buyurdy. Teke atlarynyň todany görünüp galdy. Ýygylarynyň tüpeň topatly ýöne ara has uzaklaşdy. Bu uruş ören şowly geçdi. Tekeleň soňky çotuşlary köplenç şowsuz çykdy. Hiç bir iş bitirmeýän teke ýigitleriniň garlanlara maz bolmady. General Lamakin oň ofitserleri tekeleň duýdansyz çolmak taktikasyny tide öwrendiler. Oňa garşy ören bir çäre gördüler. Adatly bolup giýje gelip emaý bilen zawlary barladylar. Teke atlylarynyň zawda bardygyny biläýseler, giýje duýdurman zawun uzak garşysynda toplar düzüp goýýarlar. Dünýä ýagtyl berenne zawdaky teke atlylary inni orslar geler diýip zawun agdyna ors goşunyny çözmäge taýýarlanýar weli geleligi çaltatýan toplar teke atlylarynyň külüni çykarýar. Ýekeje atam, ýekeje ýigidem diýir galanok. Orslar Hojagala gelip gene gorhana geýmit sıkladyny döredip bir sakla goýup çukura bennesine tarap urady. General ýolbaşçylykly patsa goşunyna meňden ok. Olar tüýs talaňçy. Öňde ýöreýän goşun 6-njy awgustda Hojagalanyň töwereginde podpolkovnik Vasilchikowyň öz talaňçy goşunlary bilen çopanlardan hem olaryň goralçylarynyň 4000 goýuny zorlap alypdylar. Goýunlaryň sürlerini habar berilende 1500 atly türkmen Hojagala çözýär. Uruş atyşyk bolýar. Emma Hojagala ol wagt orslar tarapyndan öreýän berkidilen üçin türkmenler goýunlaryny alyp bilmeýän daglyga urup öz janlaryny oturýarlar. Öňde barýan goşunyň adjutant polkovnik Knyaz Dolgorukowyň ýolbaşçylygynda 11-nji awgustda ähli atly piyada goşunlary toplaryny süýräp, Qızlarbat bilen Qoçun arasyndan geçip Qomo, Qarasyňyr goýusyna tarap gidipdiler. Gidip podpolkovnik Vasilchikov Slavchinskidagy köp goşun bilen Niýazdepi tarapa gidip ören salasyny işläp 1100 ýani 6000 goýuny talap alyp gaýdýarlar-da bennesini saklaýarlar. Şol talaňçylykly çözülende toplu tüpeňli Rus basbalcılarynyň kähinligine garamazdan çopanlar öz egri taýaklary bilen goranyp talaňçylar yaralananam, öldürilenem bolupdyr. Ol yaraksız çopanyň 30 sanyny tutup getirip Rus polkovnikleri harby ýetirarlyk diýip güpläpdirler.
Bu ulu kaltamançylyk gurrungy Göktepe galasynyň içine ýerdi. Rus goşunynyň gumyň içinde has uzak aralaşyp halkyň müňläp malyny sürüşine, çopanlary harby ýetir hökmünde horlap ekdişine, galadaqylan has gaharlar geldi. Dokmaterdar Rus goşunynyň ýoluny etwan edip, polkovnik Emilyanov dagy bilen bile gelýärdi. Berdimrat han bilen Garabatyryň Garabayyrda Rus goşunyndan çaklyşanyny ofitserler dokmaterdardan gizliň saklaýardylar. Soňky uruşlaram dokmaterdardan gizleýärdiler. Thompson ıssy günleri Rus sallatlary üçin ýol geçmek, uruşmak kyn iş ýady. Hiç bir uruş tögüşdi, meňdeş günler dokmaterdar ýerdi. Nämçin uruslar demir ýol salanoklar diýen soragada polkovnik Emilyanov, kapitan Nadarov hem oňly jogap beren ok. Rus sallatlarynyň uruşuny, talaňçylyk edýänini dokmaterdara görkezmetelerem geçen ýerlerine Ruslan berkitme, gorhany gurup barýany ol aňlady da bozadaklap başlady. Eli tüpeňli sallatlar bir topar türkmen alyp gelýärler. Olar dykma daga goloýlanyny, dykmanyň ogly. Qaqa, ol çopanlar tutsaga dik gelýärler, diýdi. Dykma dagaýynyň deňesine gelenine çopanlar dykmany tanadylar. Oňa gaharly seretdiler. Dönük haramzadalar, diýip Niýaz depeli ýogşan çopan gaýgyrdy. Çopanlaryň daşyna gawap barýan sallatlaryň biri tüpeňiniň gunnagy bilen ýogşan çopanyň ýeňsesine urdy göri, çopan ýeri ýazylyp gitdi. Oň ogly çerkez hemen bir ýaş çopan ýapyşyp ýogşany galdyrmagy oňa ýüremäge tekke berdiler. Dokmaterdar edil ýüzüne urlan ýaly bolup öwrülenine ýene ogly: "Qaqa, ol sürülip barýan düýelere goýunlary seret" diýdi. Oruslar ýanky çopanlaryň bakýan ähli mallaryny talapdyrlar. Atly sallatlaryň daňy etek bilen ummasyz goýun örän köp düýän sürüp barýanyny görüp, dokmaterdar "Talaňçy ýurt basarlar" diýip gaýgyrdy da general Lamakining bolýan çadyryna tarap algady. Bu ýagdaýlary syýlap duran gözegçi ofitser derrew generalyň çadyryna girip barny bolşýal edip gürrümerdi. Dokmaterdaryň gözüniň alyna ýeşiralan çopanlar urmaly däl, talanan düýeleri, goýunlar oňa görkezmeli däl diýen bilen okmy? diýip Lamakin ofitser jabjyndy. Knyaz Dolgorukov dagynyň talan düýeleri, goýunlary gözlerden has ken diýip ol ofitser çalarak samyrdady. "Bolýa bar. Dokmaterdarym laýym gelse meň ýanyma goýber. Eger gaharly gelse goýberme, ol çapşar. Eger almaga deste biziň hereketimize garşylyk gelirse derrew zannana sal, ýogsam ol giýje duýdurman gaçyp gider, soň biziň garşymyz urşar." Dokmaterdar şol gaharly gelişine generalyň çadyryna giri berjek boldy. Dokmanyň rejesiniň geň dälligini duýan ofitser çekilip oňa jabjyndy. Gapy saklaýan sallatlar tüpeňlerini tutup onu çadyra goýbermediler. "Siz haram talaňçylar, siz biziň ýurdumyzy basyp almagy, bizi baknetmäne gelipsiňiz. Siz Iranyň şahyndanam, Xiwanyň hanyndanam beter duşman ekeniňiz." Dokmaterdar gaharly gyýgyryp, gylyjyny syýryp çadyra duzandy. Ýeňsesinden gelen sallat onuň ellerini arkasyndan tutup, gylyjyny bıçagyna alyp özünem ekkidip zyndana saldylar. Dokmaterdar garanky kümäniň içinde agaç krawadyň üstünde oturup pikire batdy. "Serdar sada bolýa" diýenler çyneken. "Meni gatalanypdyryn. Nurberdi hanyň Ruslar ahaly goýurmeler diýeni dogry ekeni. Meni öz ýalňyşymy nähir edip düzedip bilerken men tutulan oglum görendir. Ol gaçylyp utulmyka?" Kümäniň gapysy şakyrda baçyrly. Iki sandaýal sallat dokman oglunyň ýeňsesinden südürläp, garanky kümäň içinde süslenekläp goýberdiler de kümän ýene daşyndan gulpadylar. "Men günäkär oglum, men günäkär" diýip dykma hyrçyny diýişläp ogluny gujaklady. General Lamakining goşuny bennesene bama börme goloýlaşdy. Aralaşdy. Berdimrat han Garabatyr giýje gündüz gaçy uruş edip düşmanyň öňe gitmegine päsel berýärdi. Rus sallatlary arçmana gelýänçe tekeleriň öýlerini özlerini görmeýändiler. Tekeleň gaçyp Göktepe galasyna gidenini bilýärdiler. Arçmanda öl sallatlar 7-8 sany garaýyň hem garry gurtyň bardygyny gördüler. Olar ekrançylyk bilen gawun garpady ekmek ýeşi bilen meşguldylar. Sallatlar gawun garpydan garynlaryny göýerdiler. Berdimrat han Batyr, Garabatyr,
Qılç Batır, Ögözgül Batır, Polat Xan, Gul Batır serdardagy her günden ýal öz atlylary bilen töweşe çykýarlar. Her töweşde ýigitler, gahrmanlar çakyrylýardy. Berdimurat Xanyňam, Gara Batyryňam atlysy adalmaýardy. Sebäbi her gedek olar duşman üstüne gitjek günlerini, wagtlaryny aýdanlaryna olar bilen gitmäge göňjüň atlylar barha köpelýär. Yaş ýigitleň ýany bilen garry atalaram gidip berýärdiler. Olar şo gidýäniň köpsiniň diýir galjagyny kän anam ýokdy. Şonu da öz watany goramagy göňjüň gidýän känni. Oruslar atlylaň gurrak ýerine topatýardy. Atlylaryň sany kän bolan üçin gur ýerem känni topam köp atylýardy. Belki ruslaň topy oky gutarar, soňlary ýenmek aňsat bolar diýip serdarar umyd edýärdiler. Bir gedek Berdimurat Xan ahmaly galdy. Öz atlylary bilen degirmeniň mesenesiniň söwütlerini gabat bolup gizlenip duranyny oruslar duýup, olary çal tatýan hem karteli topa tutupdyrlar. Ine şo gedek Berdimurat Xan agyr yaralanýar. Ören köp nökeri şehit bolýar. Bu uruş uly ýaz güni bolup, bu söwüşde uly ýylyň ogullary bilen birlikde uly ýylyň han Nurberdiňem ogly Berdimurat Xan, sadyk serdaryňam uly ogly Oraz geldi de watan üçin gurban boldy. Göktepe galasynda uly ızlaşyk boldy. Ir bilen Gara Batyr öz ýüzbaşlary, nökerleri bilen ýygnap geçirdi. Bizim üstümizde çodýan padşanyň Kavkaz harby goşunynyň arasyna Abşeron, Dagestan, Şirwan, Kabardin polklary, Labinsk Kazak polky we başgalar hemmetem ýiti kılıçly, atylýan tüpeňli, dağda atylýan çalt, atýan hem kardej atýan köp sanly toplu gatyk güýçli goşun. Bizim öz güýjümizem azel. Men bilen şu gerek söwüşe çykýan ýanam atly, ýiti kılıçly batyrlaň sany bizim hatamyz boýunça bir näçiniň çemesi bolsa gerek. Bizim batyr serdarymyz Berdimurat Xanyň watan gorap gurban bolmak bilen ählimizi gynanyrdy. Ählimiziň janymyzy ýakdy. Watan goramakda ol serdaryň düşman urup watan gorap gurban bolmagy bilen hemmämiz üçin görelle boldy. Biz şu görelle eýermeleriz. Biz öz çağalamyzy goramalyrys. Biz öz geljek neslimiz üçin watany goramalyrys. Eger biz düşmandan gorkup janymyzy aýap, watany gorap bilmesek, geljek neslimiz bize näle dokar? Men Batyr müňbaşlam, ezer men ýüzbaşlam, edi dogandam. Ýary ýyjydan soň a ýaşya, şoňa çenli ýatyp diýin jalmagy ähliniň ruhsat. A ýaşan wadyna öz ezizleňiz, ata-eneleňiz, aýallaryňyz çağa çugulaňyz bilen hoşlaşyp, dergödäň öňünde tögüşe çykmagy taýin bolup durmaly. Düşman gala goly geldi. Ählimiz garlyança olar bilen urşmalyrys diýip Gara Batyr sözüni tamamlady. Sadyk serdar öz oraçatyna baranna Gara Batyryň goşunyna goşulyp, ýary ýyjydan soň urşa gitmeli 4 oglam. Urwan geldi, aman geldi, çary, bäşim dagy kakalarynyň gelerine garaşyp otyrdy. Ogullam, oturanmysyňyz? Diýip sadyk serdar çatma girip, törde öz ýerine oturdy. Töweregine göz aýlady. Ähli çağalar gatlyşyp otyr. Zywa gözelim oňa ňyrsynda. Oraz geliniň gelnejetem 3 ogulçy bilen 2 gydam olaryň ýeňsesinde otyr. Olar ýüzlerini serdardan gilleýärler göli. Aglan bolmagy çemeli. Urwan gellem 2 ogly bilen bir kiçik gyýjagany guçaklap otyr. Aman gellem 2 sany ogluny guçaklap otyr. Olaryň gelinleriniň gözlerine ýaş görünýär. Çary bilen bäşim gapa oly ýanyşyp otyrlar. Sadygyň gelýänini aňan batlaryny çatmadaky sesler garşdy. Kaka, giýje uşa gidemizde bäşim goýup gidäýeli. Olen tek 15 ýaşynda oňly ýeten ok. Urşdy, oň başaryn rady bolmaz, nehek gurban bolar, diýip gurban geldi kakatyny ýüzlendi. Hudaý bardyr oglanlar. Bäşim janam gitsin, dogumjydyr, urşmagy başarar. Siziň toýa gitmeýäniňizi meniň gaty ýagşy düşünýän. Şeýle howply jene gidýärmize men gaty gynanýan. Men bu başa düşen agyr beladan onalyp galmany hakym ýok. Men çağama alyp galsam, iýilmagy näme diýer? Ay ýaşandan soň ýygnanan atly ýigitler
Göktepe galatynyň gün batarsyna atlaryny sürüp garanqa siňip gitdiler. Sadak Serdar ödem duşlary bilen söwütli degirmeniň mesenesini ýaplanyp mergençilik edýärdi. Nazar öz gaýyny hemem daşynrak agasy Sadak Serdaryň çep gapdalyna eli berden keli gyşaryp otyrdy. Oňa aňyrtyna eli hyrlyly tylla dotyrdy. Olaň gapdallaryna da mergenler känni. Sadagyň gapdalyna gur ýaprakly ullakan söwüt agajy bardy. Eli hyrlyly bir ýigidem söwüt agasyna dyrmyşyp, gur ýapraklaryň arasynda gizlenip, ýokary başrakda beýik şahaň üstünde jaýdar oturdy. Ol söwüdiň üstünde oturup, düşmany görmegiň hemem saýlap, olaň ofitserlerini atmagyň kasyna çykypdy. Yeni 2 saň ýigit şo söwüde çykyp, aýryrak şahada oturdy. Dünýä entek ýagdylmanka, Gunwatardan Orus goşunynyň toplary, tüpeňleri atylyp başlanyny eşden Sadyk, atlylarymyz Gara Batyryň serdarlygyna söwüşe başlady diýip ullan demally. Bizim atlylarymyzyň atylýan ýaragynyň ýokdugyny, ählatylýan ýaragyň Orus goşunynyň ýaragydygyny Sadyk düşünýärdi. Söwüdiň üstünde oturan mergenleň biriniň "Bizim atlylarymyz uzak Gunwatarda gaty ýaýran urşýarlar" diýen teteşdirdi. Sadak Serdar urşa giden ogullarynyň dördüsini ýatlap gaýga batdy. Olaň ýanyna Hajymradyň barlygy Sadak Serdar biraz injaltýardy. Biz tarapy tüpeňlerini somlaşyp Orus sallatlary gelýär diýip ýaňky ses mergenlere habar berdi. Birazdan söwüdiň üstünden tüpeň atyldy. Soňam urdum diýen şol ses eşdildi. Ýene söwüdiň üstüne ýa 5-6 gedek tüpeň atyldy. Her atylandan soň "Agam berekella urdun" diýilen şol ses eşdilýärdi. Ýene de tüpeň sesi "Edil döşünden urdum" diýip ýaňky ses eşdilýär. Orus sallatlary Sadak dagada görünüp başlady. Söwüdiň üstünden tüpeň atyldy göri "He" diýen häk ses eşdildi. Ýa-ýanynyň bir adam aşağı köpürdäk gaýtdy. Biraz wagt geçen soň söwüdiň üstünden ýene biri, oňa ýa-ýanyndan ýene biri köpürdäk gaçdy. Şeýlelik bilen söwütdäki mergenleň üçsem oturdy. Inni jahan mazal ýagtyldy. Çolup gelýän Orus sallatlary Sadak daga mete mälim görünni. Metenedäki mergenleň tüpeňleri atylyp başlady. Hyrlylaň atyşy gat haýallar, atylan hyrlynyň tüsesi dagaýança ýene atylyp ýetişýärdi. Däri okqut bolançyn her okda bir düşman ölmeli. Onu başarmaýany tüpeň atmak kadagan, ol meýdana kılıçly çykmaly. Mergenleň her atan oky saýlama sallady ýa ofitser ýatyrýardy. Salatyn gelýän kän goşunyň arasyndan 5-10 ýykylanna sereden oklarym. Sallatlar şol hatarlanyşyp nizam bilen gelýärler. Nadaryň oky guturan wadyna tyllanyň elinden hyrlyny alyp atmaga başlady. Sebäbi nadar hyrlyny tylladan hem gowy hem saltatýardy. Her atan okan boş geçmeýärdi. Orus sallatlar has golaýa geldi. Sadak Serdaryň hyrlysynyň atylmasy garly. Tylla algap qaqasynyň ýanyna barsa, ol öz ak biz köýnegini ýyrtsak bolýar. Kellesinden kan akýar. Tylla qaqasynyň köýnegini ýyrtyp, on kellesini dank bolanyna seresi daşyn Orus sallatlar alypdyr. Mergenleň ählisi ölüpdir. Orus sallatlar öz ofitserleriniň ýollaşçylygyna söwütli mesenäni eýlediler. Başı saralgy Garry Serdar dikotyr. Ol sallatlara da sereden ok. Gaýda tylla oňgen kesinde ýüzüni sallap gaýgylatyr. Aňardan 3 tan ofitser geldi. Bu mesenäni almakda sallatlara komandirlik eden ofitser, ol gelen ofitserleň öňünde dik durup çeýest berdi. Gelen ofitserler mergenleň hyrlylaryny görüp başlaryny ýaýkadylar, gürleşdiler. Bir kiçi ofitser Sadak Serdaryň öňüne geçip elinäki tüpeňini çenedi weli ýit koturan tylla "Menil katman qaqam almarsyňyz" diýen ýaly edip
derrow kakasynyň öňünde durdy. "Aýryl oglum, goý meni assynlar" diýip Sadak Serdar elleri bilen tyllany gapdala ayyrjak bolýar. Ýanky atyň üstünde oturan ofitserler atlarynyň böküp düşdiler-de Sadaga tüpüň çeneýän kiçi ofitser kowdular. Soňra ofitserlerden biri gelip Sadak bilen elleşip talanlaşdy. Sadak ofitserleri seredip birden dikelli. "Yamalyan, bu sizmi?" diýip ol ofitser gujaklady. "Beýleki ofitserim Sadak Serdara, salam Sadak Serdar" diýdi. "Nazar dost, bu sizmidiňiz?" diýip Sadak begençli ol ofitser bilenem iki elini uzatyp görüşdi. Nadarowyň buyrugy bilen harby doktor Sadak Serdaryň yarasyna merhem edip ak pagty bilen oňa dedip daňdy-da, "Yarasy agyr däl, ok süňke degmändir, tiz gutular" diýip Nadarowa garady. Soň polkovnik Emilianov Sadak Serdara sorag berdi. "Sadak Serdar, men dostlarym tekeler gorkanogam, gaçanogam, tüpeňini howlup man oňa çenäp atýar. Mergenlemmidiň okun şan alan sallatynyň ýa döşünden ýa garnyndan nege? Gaçman, üstüne alyran teke şol elindäki gadym tüpeň bilen goranjak bolup berýär" diýýärler. "Şol üçinmi? Tekeler gorkmany bilen okmy? Öz watanyny goramak üçin her bir insan yürekli adam düşmandan korkmaz" diýip Sadak gysgaçyk jogap berdi. Polkovnik Emilianov öz terjimechisiniň kömegi bilen şeýle sözledi. "Sadak Serdar, siz ýalňyşdyňyz. Ene, siz tarapdan 26 mergen saada oňa da adamlar ölüp ýatyr. Biz tarapdan ölen adam ondan emken. Ol ölen adamlar biri bilen düşman näl, asla olar hiç wagt bir-birini görmeýändirler. Tanany oklaram. Kilen näha öldü. Bize ýol beräýmelliňiz, uruşmalyňyz." Sadak Serdar pikir batdy. Ak paçanyň goşundan tekelen ýeňiljekdigine biziň hanlamyzam, serdarlamyzam, işan mollalamyzam düşünýärdiler. Uruş bolsa, ören köp adamlaň gyrjagynam diýdiler. Adam öldürmegiň iň uly günädigine haýwana da, insana da ýol bermegiň sogaby işdigini düşünýärdiler. Onda näme üçin beýle ölüş ötede bar bolduk? Watany goramak, düşmana kul bolmalyk üçin. "Yamalyan, Nazar, bu duran aýaly adama men gyýdym, bizi atyň, öldüriň" diýip Sadak Serdar dikine galdy. Tylla da kakasynyň gapdalyna durdy. "Sadak Serdar, Gara Batyryň näçe atlysy bar? Ýene näçe goşun çykaryp bilersiňiz? Aşlyga çydap, galanyň içinde ýene näçe gün saklanyp bilersiňiz? Şu atlar aýtsaňyz, men sizi azat edýän, aýtmasaňyz, sarlatlar sizi atar" diýip Emilianov Sadaka düşünürdi. Sadak başyny ýaýkady. "Men Serdar, ýöne köý sowatsız nökörem, öz halkynyň syryny düşman açmaz. Kekeden ýekeci de dönüp çykmaz. Tekäniň oku uturup ýa yaralanyp düşmana biýalaç ýesir düşse, ol ölüme razy bolar, emma öz halkyna dönüklik etmez." "Sadak Serdar, bu aýdanlaryňyz dogry. Ýetir düşen tekelere tüpüň çenäp gördük. Yüzüni çytmady. Altyn pul ödürläp gördük, elini uzatmady. Şunluk bilen tekeden ýekece de dönük çykmady" diýip Emilianov geňirgenni. "Biz siziň näme üçin urşanyňyzda düşünemizok. Biziň goşunymyzyň ýaragy güýçli, sany kän. Siziň ýeňiljegiňiz, biziň ýol geçirjegiňiz hak. Oňa siziň hemmäňiz gowy düşünýäňiz.
Yine näme üçin gül ýüzli ýigitlerini kırdyrýaňyz? Barıp Nurberdi hana, Oral Mehmet hana, öwüldürdi bilen Hedretgulu hana aýt. Urşy ýatyralyň, barlyşy edeliň. Öllüň meýdini, atlaň maslygyny gömeliň. Myrtar ketel ýayramasyn. Öýde de gyýryňda da ruhsat. Öýüňde de ruhsat. Galaňyda tarap gidiberiň. Talla goltugundan kekke berip, yaraly qaqasyny ýuwaş-ýuwaşdan Göktepe galasyna tarap alyp gitdi. Garawatyryň şol ala garankydaky töweşe girşi. Olören köp ýerde urşonlygy ke garanky atlyşýança Göktepe galasynyň ähli günwatar tarapyndan orslandyňman top tüpeň atýandan bellidi. Göze dürtme garankylyk düşenden soň bölük atlylar gala ýygnanyp başlady. Ke atlylaň ýüzbaşdy, ke atlylaň müňbaşdy. Ke çağalan qaqady, ke atalan oğulları gelmedi. Kellesi yaralı sadak terdar, zahan madalı yaltılyança qaraşdı, emma Qurban gelmedi. Serdar yüzünü qaranqa tutup, sessiz ağladı. Emma aman geldiğinin çağrı bilen 5.000 dir gelenine şükür etti. Nurberdi hanam, ähli hanlar, serdarlar, galadaky ähli halyk tägün dogýança Garawatyryň gelerini gaýgy bilen garaşdylar. Emma ol güýçli serdar gelmedi. Yaraly gelen atlylara emekmäge başladylar. Uzynly gün aşsy suwsuz urşanlar nahar ýemeli. Ýene aşama çeni diň çalmaly boldular. Yeni hemişek siyaly galany goramaga başladylar. Daňyň ala garankysyna gala jan pena mergenlerden, yaraly ýigitlerden elleri uçy qırqylykly, uwkly aýallardan dolly. Hallar öz ýerlerine durýadylar. Serdarlar urşa ýollaşlyk edýärdiler. Urş. Akşam Nurberdi hanyň öýüne ähli ýygnanan maglumatlaryň esatyna sadak serdar urşun geçiş hakkında oturan hanlara, serdarlara gurrun verdi. Garawatyryň urşda gurban bolan üçin onuň deregine Gulbatyr serdar urşda bolan ýagdaýlary birin habar berdi. Atly goşunyň urşunyň gow geçişini mardan sarykdan gelen kömekçi ýigitler öwdi. Soň her serdar özleriniň söwüşişi hakda aýtdy. Umuman geçen urşda gadanylan üstünlük kem göýberilen kemçilikler, yetkiler hakda gurrun edildi. Ertelki geçiriljek söwüşi guramak hakda çekişikli gurrunlar geçirildi. Ors goşuny barha golaýlap, ahir galanyň günwatary gaýra gapdalyna düşläp, ilerden gaýrak uzyn torlugy tutup duran garym gazanypdyr. Göktepe galasyny goraýjylar galanyň edil düýbünde oýdy. Ruslar bilen garşyma-garşy çodmaga taýýar bolup dik durlar. Ulan sany orslara garanda hasken, olaryň yaragy gylyç bilen aýdady. Olaryň eli paltalsam, pyçaklysam, taýaklysam kenni. Bu watan goraýjylaryň arasynda 2 sar telpeklisem bardy, emma köpsi gara ak telpekli ýigitlerdi. Ortarakda başı ýaglyk bilen puta boğulan gollar syýrykly, Ayjamal Pelenin hem 200'ünün köprek eskeri düşmanın üstüne çodmağa tayyar bolup durdy. Olon köpsi 18-20 ýaşly ýaş gelinler çuwal gaýlardy. Olar sarwy dinanlary bolup goýunyň düýäniň ýüzüne ylgap beren bir bedelli maşgalalardy. Olar uç qırqylykly uwklar ellerine meýletin alypdyr. Sebäbi olon köpsiniň söýgülisi, ýan ýollaş agalary, inileri Ors sallatlar tarapyndan öldürilen içi otlayanlardy. Edil şolon qiýaly ýigitlerin düşmanlardan içi otdy. Dünýä ýagtylyp başlandy. Iki goşun bir-birine garşy çözdi. Aňyrdakylar urra diýip ýalaňaç kılıçlaryny syýryp gala tarap topurdy. Bärdäkiler Allah diýip ýalaňaç kılıçlaryny depelerine buloýlap düşmana tarap endi. İki goşun gatyşyp bir-birini çapyşyp başlady.
Bu çapışýan ýaş ýigitler bir-birleri bilen düşmanam däl, tersem däl, asla olar tanşam däl. Ömrüni olar bir-birlerini görmeýändilerem. Häzirem olar bir-birle seredip görjek bolup duranok. Emma bir-birleriniň depesinden alyşlaryny gaýgyrman iýinler ýalar. Ýaş senanlaram il ugruna Allah diýip gaýgyrýarlar. Emma olaň sesi arlanok. Ýaşaýan 40-dan ädimläp başlan Aýjamal Peleňiň syrygynyň ujundaky symny gylyjyny syryan salladyň garnyndan süzdürilip bir toglanýady. Ikinji salladyň garnyndan sünjülýär. Aýjamal Peleňiň tälim beren esgerlerim Aýjamalyň özünden pes oturanok. Ahyry günorta goly urraçlar asgynlap ýyla çekilip başlady. Bu seweşe ýeňiş umydy bilen ýollaşlyk edip ýören Nurerdi han, oň kömekçileri, hanlar, aksakallar, molly şanlar ýeňillik bilen dem aldylar. Her kim öz içinden bu beladan biz dynyp biljek-o diýip pikirlendi. Olarda öz ýigitleriniň güýjüne anam döredi. Nurerdi han, gözüň aýdyň diýip Uraz Mehmet han syny bilen gutlady. Ýeňşe bolan bu umyt uzaga çekmedi. Uzakdan ýene-de batly urra sesler iştilip başlady. Garşyp urşulýan üçin topun sesi ýok. Tüpeň sesem kän çykanok. Käwagt birlän ikilän atylýa. Ýöne urra sesler barha goýulýa. Teke ýigitler ýyla çekilýän bolmagy çemeli. Nurerdi han durup bilmedi. Sadak Serdar, iň soňky güýjüň alyp kömege ýetişde güýçli darbur. Eger soňky güýjümizden ýeňip bilmesek, biziňkiň gutordygy bolar. Serdarlaň ählisi Sadak Serdaryň ýyzy bilen ähli nökerlerini sürdi. Allah diýen sesler bilen urra diýen sesler ýene ertelik çapyşyk bolan ýerde garşdy. Bu gany sögüş garangy düşýänçe dowam etdi. Soňa waka ýene urraçlar ýyla çekilip başlady. Bu gadaply sögüşde gala ögürlüp gelmedik ýigitler öňkü sögüşleri garanyna has känni. Belli serdarlaryňam, batyrlaryňam bir topary sögüş meýdanyna gurban boldy. Aýjamal Peleňiň eli syrykly naçar esirleriniň köpüsi gaýdyp gelmedi. Mardan, sarykdan, ýomutdan, göklöňden kömek eden ýigitlerim köpüsi herekçilige uçrady. Galanyň gorawçylary hem ýah tutýady, hem ertirki sögüşe taýýarlyk görýärdi. General bilen Serdar hemişe daň bilen paçanyň Kavkaz harby okrugy tarapyndan Göktepe galatyna topatylýardy. Bugün topam atylanok tüpeňem. Galanyň daşyndaky üstündäki gorawçylary geňirgenşip durdular. Ine birak geýimli ak alaşaly adam gala tarap gelýär. Göktepe galatyny goraýanlaram atmalaryny goýdular. Günatardan paça goşun tarapyndan el ak baýdakly ak eşikli ol adam ak alaşatyny haýaljadan sürüp Göktepe galatyna barha goýulak gelýär. Galanyň dergözini açyp ol gyratly adamy galanyň içine goýberdiler. Depäni günni gorsundan Nurerdi hanyň adamlaram ol atlynyň näme üçin gelýändigini bilmäge howlugyp seredişip durdular. Ol atlynyň düşman goşunyň atlysydyny tanap Muhammed Egri diýen adam hyrlysynyň nilini ak baýdakly atlar tarap ögürtdi, atyk goýberdi. Ol adamyň ak baýdagy elinden gaçdy. Ödem haýaljakdan agyp atynyň ardayaklaryna goray ýykyldy. Paça goşunyň ilçisi bolmaga çemeli. Ony kim näme üçin atdy? Deyip Nurerdi han gaharlana da attan ýykylana tarap urady. Hanlar barýança onuň töwre adamdan nolly. Ahmet Yunus ogly deyip Sadak Serdar olak geýimli adamy kucaklap on kellesini dyýynyň üstüne goýdy. On garnyndan kan akýady. Ol gözüni açdy. Serdar deyip başyny çaraça ýaýkady, jan berdi. On goltuguna kagyzyň uçuny görüp akmolly, ol kagyz çekip aldy, arap harpy bilen ýazylan hat okudy. Şu
Şugün uruş bet edeliň. Siz tarapdanam biz tarapdanam adam köp gyrly. Olary jaýlalyň. Ýawa maslyklaryny gömeliň, ýogsam kesel ýaýrar. General mayor Lamakin. General käpirem bolsa dograýja. Şugün uruş ýatyryp şehitleri jaýlamaly diýip Gurbanmurad Işan Lamakiniň teklibini gollady. Olaň teklibine biziň razylygymyzy aýtmak üçin kim olara habar bermäge gidip biler diýip Nurberdi han halka ýüzlendi. Halkdan ses çykmady. Ölme gitme gaňsatmy? Tekeler Oruslan ilçisini öldürdi. Inni Oruslarym tekeden baran ilçini öldürür. Ahmet Yunus ogluny kim atyp öldüren bolsa, Oruslan üstüne şony bermeli bolar diýip Oraz Mehmet han halka ýüzlendi. Oraz Mehmet han dograýdy. Muhammed Egrini Oruslan üstüne bermeli diýip Nurberdi hanyň kadylarga ýygyrdy. Ahmet Yunus ogly musulman özüm biziň mezhebimizden sünni. Bu wekil ýigidi öldürmek uly günä. Bu günä ýeşeden adamyň özüni Oruslan üstüne bermeli diýip Akmolla Nurberdi hana düşündirdi hem Arap harpi bilen hat ýazmagy durdy. Biz General Lamakiniň teklibi bilen razy. Şugün urşy bet edýäs. Biz tarapdan tüpeňe atylmaz eli kılıçly ýigide meýdana çykmaz. Arkaýyn öllüňizi jaýlaýdyryň. Nurberdi han. Han gol çekip möhür basandan soň hat Muhammed Egre uzatdy. Şu haty gön General